Assalamu alaikum hormatly ýerleşler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2026-njy ýylyň 14-nji marty Ada Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Bu gedeki gepleşigimiz ören wajyp hem möhüm tema barada boljak. Şoň üçin adamlar birazajyk wara kyn görmän wagt tapyp şu gepleşigi boýdan başa, ýagny başyndan ahyryna çenli görjek boluň. Side bu godaljak tema boýunça gurrun berýän adam türkmen dilini ýok diýip düşünýän, ýokdugyny görýän. Awa men görkezjek faktlar bilen alalaşýan bilersiňiz, alalaşmanan bilersiňiz, ýöne şu gurrun ediljek atlaň ören wajyplygyny düşünüň. Sebäbi dünýä häzir uçudyň garasyna geldi adamlar. Siziň hem bolşup bolup oturuşuňyza seredýän siziň köpüýüňiziň da bir hili gemi çöküp barýan, onuň gemiň üstüne şunýaly akýana deňde çöküp barýan gemiň üstüne bir 5 manadyň gurrun edip ýa bir döwüm çöreň gurrun edip ýa özara bir bol zatlaň üstünde jejelede oturan bir gemi çuwara üstünde. Ýani gemiň çöküp barýanynyň bir habar, o gemi çöküp barýar, o gemi howpasynda diýip gaýgyryan adamdan gaýkylygyna da üns bermeýän şol bir oňun bu şoklatlar bilen gümrah bolup beren adamlara meňdeşdiň köpüýüňiz. Hakykatynda ýagdaý şu wagtlara gaty kritik ýagdaýa geldi. Öden biziň edil durlygyşyr goňşuýymyz bolan Eýranyň teoriýasyna şo döredi şo ýagdaý. Şo taýda häzir Hudaý saklasyn ýadyra ýaragly ulana aýsa, şoň ulanylma kowpam kim bolaýlaşýar. Ulanla aýsa Türkmenistanyň işi gaýdýa, tutuşy regionuň işi gaýdýa. Ol ýöne bir ýerik bir nokada partlamak bilen çäklenjek zat däl, ol häzir ýüze çykaýsa. Şoňa ýüze çykmak howpam kim artyk gidip otyr adamlar. Düşünüň. Ýagdaý gaty çynnakay görnüşe häzir eýe boldy. Şoň üçin bir ham hyýallyk bilen bir gümrah bolup ýöne memedip oturmaň, o çöreňem aladasyny etmeler, 5 manat puluňam aladasyny etmeler bolýan. Ýöne birazajyk geljeňde täsir etjek, geljek nesilleriniň ykbalyna täsir etjek. Şular ýaly aýlygynç wakalar, şular ýaly aýlygynçlyklar häzir ýakyndaşyp gelýärkä. Birazajyk şoňam pikirini ediň diýjek bolýan bir adam öňüňde seredeberek, ertiriňe seredeberek. Diňe şuwunyňyz bilen gümrah bolup ýatman, oňun şoklatlar bilen. Şoň üçin temamyň adam görüşüňiz ýaly Dejjal we onuň ýaranlary bir görýärmäge dini tema ýaly adana heresseň bu Dejjal diýip näme onu alýan, näme din, narm, islam dininiň wekilimi ýa haýsy diniň wekili, hristiýançylygyň wekilimi näme üçin bu termin ulanýan diýip pikir edýän adamdan hem bagry bolmagy mümkin. Adamlar bir zat aýdaýyn, şu günki godajak temamyň düýbi mara özüňiz hem görürsiňiz. Men faktlar bilen gürlek gelýänlerin şu gün hem tide bir giden faktlary görkezjek. Siň wara şu görüp beren ýatatçy diýäniňiz, şu gohalmagallary, şu uruşy, şu gan löküşükleri döredip beren adamlar. Şol ýanky ezoterik, ön kaýdyşmaýan ezoterik akkult alımlarynyň içinde zatlar, ter sokanyk diýilýän zatlaryň içinde adamlar olaň öýleri, jemgyýetiň öňüne çykyp olar boyun almadylar, emma edýän hereketleri, sahna aňyrsynda soňky wagtlar hatda sahnaň öňüne çykyp edýän hereketleri şonu görkezýär. Bu adamdan öýleri şol Dejjal äjit güýçleri, şo zatlar bilen baglanyşykly adamlar. Düşünüň şoňa. Men şoň bilen baglanyşykly häzir men size indi gurrun berjek bolýan. Şoň üçin tema gaty çynna kaýdygyny aýdýan. Ýakyn geljekde adamlaryň görjek zatlarym inni şo zatlar bilen baglanyşykly bolar. Kim bular? Häzir öýe kartlaryny açyp oýnap başladylar. Indi kän girilejek bolýandyr onu oklar. Ol Azrail ýan döwletiň öýüdi. Şol alym bilen, şol alymyň esasynda döredildi. Ýagny şo akkult alymy esasynda, şolara berilen, şo Tewrat diýip berilen bir zat bar. Olaňam şo Hudaý diýip atlandyrýan bir zady bar, ýagny şo bir millete ähli milletleriň üstünden agalyk etmäge, hak berip, hukuk berip, şolara wahy indiripmiş. Olaram şoňa talgylanyp bir giden adamdan ganyny döküp, 100 miňlerçe adamyň ganyny döküp, olaň topraklaryny basyp alyp, şo kitaba talgylanyp, heni de minni şo gan nöküşükleri
70 yıldan uğrak beri heniden devam ettirip otuyorlar. Bundan eylagam devam ettirecektirler. Bilip koyun adamlar. Sebebi şolong şol Tevrat deyip atlandırılan şeytani kitabının önüne aydılıyor. Bet etmeyen, te men yeliyancan diye. Yani şu vahiyini beren güç var. Şu adam kırılışıgına yol verip oturanda adam gurwanlığını talep edip oturanda hatta şoň öýüdi men geljekdirin diye. Geljekdirin diye şoň öýüdi. Şoň wesiýeti boýunça, şoň görkezmesi boýunça şu zatlar edilip gelinni edilip otur. Innem şoň geljekdigini hem öýlerim aýdyp tasdiklap oturýarlar. Şoňa taýýarlyk görýärdi. Şu zatlaryň esasyny edilip otur, ondan siz bunu ara ýöne siýasat bilen şäklendirjek bolýan bolsaňyz ýa-da ay bir energiýa resurslaryna eýe boljak bolýandylar, bir ne bitdi gaz diýdi, tebig resurslary eýe boljak bolýandylar diýip pikir edýän bolsaňyz, şolaň maksadyny geňe şoň bilen şäklendirýän bolsaňyz şolaň maksadyny gaty ýalňyş. Bulardan aňyrsy ýankyýaly terfokanlyk ilmine, akkult ilmlaryna şol ýanky sektantlyga barp ýetdiýär, barp diýär, şondan göz boşalyp oturýar. Şoň üçin aýdýan bu tema gatyçyna kaýtýama indi men şundan beýle şu temalar hakynda köpürek gurrun etmesen bolar ýaly diýel. Sebebi indi dünýädäki ýagdaý şoňa geldi. Diňe şu hakda gurulýar, şuň aňyrysyny şu zatlar çözläp oturmasak, buna düşünmem bolanok. Diňe bir taraplan teresek, siýasatyň nukdaý nazaryndan, ykdysadyýetyň nukdaý nazaryndan teresek, buna düşünýär ýalylar. Buna diňe bilen öz öwreniň oturan şol çersokanlyk ylmy bar. Şoň içine girip, şoňa düşünip, seljermesek, buna düşünip bolanok. Şoňa girsek, ýa-da düşünýär bilen psihologiýasyna. Bilen nähilik, wagşylygynyň nireden gelip çykýanyna düşünýär. Şoňa düşünmek üçin hem şolaň öz öwrenýän alymlaryny öwrenmeli. Şu zatlaryň aňyrsynaky zatlara üns bermeli. Indi şundan beýle men bir gysgaçyk görnüşlerde video goýmakçy. Ýöri rubrika Mowduk aşşak rubrika aşşakda şu odalky gepleşiklerimde de şu temany gowlak geçen ýerlem bar. Şolaram alyp täzeden adamdan bir adajyk şu tema ünsüne gönükdirmek üçin men näme etjek bolýan? Şundan beýle görürseňiz, men YouTube kanalymda, hem TikTok kanalymda Deccal we onuň ýaranlary ady bilen gysgaçyk videolar çykar. Ol videolar ýan kaýdyşmaly, şu ýanky gurrun edip oturan tema bilen baglanyşykly odalky gepleşiklemde berilen zatlar täzeden şu diýtiň ünsüňizi çekmek üçin häzir kimen taýýarlap oturan ulu gepleşiklemden bölekler, esasy bölekler şu taýda ýerleşdiriler, şolat bilen. Deccal we onuň ýaranlary birinji bölüm, Deccal we onuň ýaranlary ikinji bölüm diýilen ýaly görnüşde hem gysgaçyk formatda, ýani bir 8 minutlar, 10 minutlar, 15 minutlar şondan köp bolmaz. Ewa käbirlengen gaty ýaltalyk edýän ekeninden onu gördüm. Hatta men dinleyijilerim diýenlerem çokçulap ýani bökçöklap görýän ekenler. Da uzun rakepleşip bolsa başga da bular wagt tapýarlar, öýdara gyýwata da wagt tapýarlar. O sagatlap warsa kurup oturmaga wagt tapýarlar. Emma şular ýaly bir giden anky alımlary, faktlary, maglumatlary öwrenip bara siz üçin şunyal taýýarlanýan bir azajyk ulrak gepleşiklere gerek gelýär. Muhim möhüm zatlara, wajyp zatlara gerek gelýär. Bunu sizden hem şundur wagt tapylanok sizin käbirleňizde. Şoň üçin şolar ýaly o ýaltalaňam işini bir azajyk ýeňilleşdirmek üçin men şonu etjek bolýan, ýagny böleklere bölübrak gysgaçyk şol haçan wagtyňyz bolýar, 5 minut wagtyňyz boldymy, girip bir gepleşik görer ýaly, 10 minut, 15 minut wagtyňyz boldymy, girip şo nobatda hür gepleşigi şo bölegi görer ýaly, men seniň şo ýaltalaň işini ýeňilleşdirjek bolýan. Aw inni ýazadym bir helal geçdik. Ýani Eýranyň töwergünün ne? Şolary ýa-da artdyňly ýagdaý emele geldi diýdik da. Eýran bu äjitmäjikleň men Eýranyň garşydaşlaryny äjitmäjikler diýip atlandyrýan.
Bana da ünferin. Näme senin İran tarafını tutýan mı? Näme onu İran akça jüýje boldy. Bu Mollaryň rejimi akça jüýje boldy da olara hüjüm edýänlerim garaja jüýje boldy. Me gara boldy diýmeňden mümkin. Bana da ünferin adamlar käte şunýal bir adalatsızlyklar ýüze çykanna goýul bir kiçira kollektiwiň içinde çäginde ýüze çykýar. Ya o waň içi derejesinde mi? Bir yerli derejedemi ýüze çykýar. Şonda bir aydaly edeni geçip duran bir haramzada wa bolsa da, oňa da garşylyk görkezip bilýän adam ýok bolsa, şol adamyň bujurugy atýar, şol adamyň gäbi atýar. Näme geçip dursa da, şoňa bir tumşuny kakajak bir şoň garşyda çykaýmasa, şoňa bir özüne münasibrak, ol gowluga getiren ok. Dünýä siýasatynda da şon ýaly, şol eden netçek bolýan güýçler bar. Öyle döwletler däl olar. Size döwlet ýaly bolup görünýändir, bir Amerika ýa Britaniýa ýaly bolup görünýändir. Ýani odallaryň bir aýdyk gelýär. Bu döwlet diýilýän zatlaryň öýde bir gural ýaly bir zat. Şolaň aňyrsynda duran külge güýçler bar. Deep state diýip ýa-ni onu toň kuwatlar, siýasatçylar, bilermenler ýürüýte termin bilen atlandyr başladylar. Ýani deep state diýmek şol külge döwleti diýmek. Ol döwlet hem däl bir guruluş da şu döwletleň görüp beren döwletleňiň aňarhynda hakykatynda hökümetler dolandyran ony. Tilim görýän hökümetleň köp bagatda. Parlament hem dolandyran. Şolaň aňarhynda hakyky uly güýçler bar. Ähli pullara eýelik edip oturan, hemen şol razwiýatka gizlin gulluklar diýilýänler bar. Şolaň öýlerim şo güýçler bilen baglanyş gönnen göni. Şoň üçin ünferýän bolsaňyz köplenç ýurduň liderleri bir zatlar etjek bolsa da edebilýänlerdir. Edebilýänlerdir. Gaty berselerem aňsatlyk bilen olar häkimetden magdar ýandyrlar, saýlawlarda da geçmedi ýaly diýendirler. Şolar ýalatlar bolup dur. Trumpyň mümkinçiligi gaty çäkli. Öňe aýtdyk, Trump halky üçin, ýani Amerika öz ilaty üçin bir zatlar etjek bolýar edi. Birinji möhletinde de etjek boldy, diýwar gurjak boldy, günörte herhetlerini berketjek boldy. Neşe gaçakçylygynyň öňüni almak üçin, adam gaçakçylygynyň şo taýp ýurduň içine girýän birgeden bir süplükler her türlü adamlar gelýär, ol taýda neşe edip börenler, ýara götürüp, uğurluk edip, talançylyk edip börenler var. Gelýärler ýurduň içine girip hem hiç şeýle raýatlyga malan oklar, oturma malan oklar, aljaga malan oklar, edenlerini edip bölerler. Uğurluk edýär, jümbürlük edýär, adam soýýarlar, adam satýarlar, şaga satýarlar, neşe satýarlar, edip bölerler. Şonam etdirýän, şo terhede açyk goýan güýçler. O güýçler hem şol ýurdu dolandyryp oturan güýçler. Hatta şol Trump 2016-njy ýylda gelenine birinji möhletine gelenine prezident bolup şoňa garşy hiç zat ede bilmedi. Şol diýwaram gurduryp bilmedi. Öňe aýtdym men geçen hepleşmemde. Indi ikinji gedek şu gedek prezident saýlananna indi bir zatlar etjek bolýar. Bir zatlar etjek bolýar. Ýurdu üçin bir zatlar etjek bolýar. Ýöne ýene de şuň üstünden bir ýani şuň öýet beren wagdalaryny ýygyna ýudar ýaly edýän bir güýçler bar. Men gaýdyp uruş etjek geldi, men daşary ýurtdaky goşunmam ýygyna getirjek bir giden harja durýar, bir giden şykdaja durýar, gerekmejek uruşlar bir giden ýani halka sarp edilmeli pullar sarp etdirýär şo zatlara diýip bar. Bir adam ýaly gürledi, wagda berdi. Hakykatdan ham ananlardy öz saýlawçylaryny. Soňra mennem häkimet başyna gelen bolyn, näme de gotyr bütünne bir ýetgiden gradus ters saatlar edip otyr. Bolýa ýurduň içi üçin bir zatlar etjek bolýan ýaly daşary ýurtdan gelýän haritlaryňa salynýan salgytlar köpelden bolýar, zat eden bolýar, ýagny näme üçin edýär? Şol Amerikan öz daşyndaky kampaniýalary ýani ýurduň içine getirip şo taýda önüme öndürer ýaly etjek bolýar. İş ýerlerini giňeltjek bolýar bir adaçyk. Täze ýani korporasiýalar, kampaniýalar getirip şolaň haritlaryna salgyt salyp ýurduň içine gelip şo taýp göçüp barar ýaly etjek bolýar belli bir derejede. Ýa-da öz bähwitlerini arap şol konkurentlerini ýok etjek bolýar. Her hili bilen bir hili primleri bar da bu öýdi telekeçi bolan soň telekeçi hökmünde çemeleşýär käbir zatlara. Ýöne ulrak siýasata gedek gelende bu siýasatdan keyin baş çykan ok birinjiden. Ol wara başarjak adyna da burnu sokýar, başarmajak adyna da burnu sokýar. Ana ol Venezuela prezidentini ugurlak gaçyp Madurany ugurlak gaçdy da bar. Bu diýişinde etdi aldy, adam eti aldy bu. Ya şeýsimin bolýany kenip ondan bu bar İran'a da şon ýaly bir oýunjak ýurt ýaly garady. Venezuela ýanky İran dolandyryp oturan güýçleri şo Venezuela'daky ýaly bir hökümet ýanky oýunjak hökümet ýaly garan bolup şonu etjek boldy, bolmady.
Innem nädip bundan ýyda çykjagyny bilenok. Bir pohun içine giyirdi bu. Ödem bunam giyirdirenler hem kimler? Bu giyirdirenler ol Amerikan bähwidin arayanlar däl. Giyirdirenler ana şo Siyonistler, şo Yehudiler, şo Töwraty gollanyp ha bize şu yerler, şu topraklar wada berildi bizim Hudaýymyz tarapyndan diýip şo ideýa uýup ýören sektantlar bar. Ýani tertokanlar. Şolong gepine gidip şolong basyşyna bölen ünferim şu uruşun edil üňýany şu Epstein'in failli diýen bir zat çykardandyrlar. Şoňa da ünferim näme üçin edil şu uruşun öňýanyna günlere gawat geldi. Sebäbi Trump'ın ady geçýär şo taýda. Bir giden beýlek adamlar bilen bilelikde şol çaga zorlamak, çagalary öldürmek ýaly zatlar bilen baglanyşykly jinayetçilikden içinde şu beýlek adamlar bilen siýasatçylar diýdi, telekeçiler, biznesmenler şolaň ady bilen birlikde Trump'ın ady häzirki çykan dokumentlerde şol tynçylan hasaplamagyna görä 32 miň gedek geçýär Trump'ın ady. 32 miň gedek geçýär şoň ady. Ýöne şoň eden işleri şoňa gaňky dahilde bolan pokluklarının üstü garaldyryp çykarylýar diýip öňem aýtdyk da. Diýmek şonu näme diýerler bular? Şunu çykaranlar, hemem şu materiallar toplananlar ol Trump'ın arkasyny tutjak adamlar däl. Ol Trump ýaly siýasatçylary, ýeneleri, o häkimiýet başyna gelýän adamlar öz bähwitleri üçin ulanjak adamlar. Olar ana şu Epstein'in aňyrsynda Epstein'in hem jylawyny tutan adamlar jylawyny tutup durun. Bu Epstein'i häzir tahnadan ýygnan adamlar. Olana şol Mossad, Izrailin şol Yehudilaryň girdiň güýçleri diýilip hasapdan ýa ol men pikirim däl, ony Amerikanyň öz siýasatçylary maýdy otýar, tynçylary maýdy otýar. Ana edil urşuň ýöňýany şol at çykardylar da Trump bara öňkü beren wagdalaryna ýydyna ýöne binamysyk bilen juwdar ýal etdiler de şu uruşy başlar ýal etdiler. Bundan odalam onsuzam öňkü prezidentler hem bu Yehudilaryň oýunjaklary ýaly hereket edip geldiler. Ýöne indi häzir bilen gäbady. Bu Yehudilaryň gäbady. Men bu taýda bar, ýene bir zat şol anyklaşdyrjak bolýan. Ýebrey wadyr, ýani Juhud wadyr, hemem Yehudi wadyr. Ýani dinarlar wadyr. Şol biz saýlanty millet, biz hemme milletleň üstünden agalyk etmeli. Millet biziň Hudaýymyz bize şular ýaly awtiýarlyk beripdir. Şoň üçin biz şunu zatlar etmäge hakymyz bar diýip düşünýän sektan tertokanlar bardyr. Ana olar Yehudiler. Şol Töwranda uýup Talmudlaryna uýup ýören adamlar. Olar bir Ýebreyleň bir topar, ana iň aýlygan şowply topar. Ondan adat hiç da uýman ýerin dinlar däl Ýebreyler bardyr. Olaň köpüsi hatda şu urşada garşy, hatda Izrailiň alyp barýan siýasatyna garşy. Hatda Izrail döwleti diýilýän adam özüniň döredilmeginiň ýalňyşlygyny aýdyp berler köpüsi. Ana olýan başga zat, ol bu zatyň içi bu pohun içindekilerden. Şu ikisini men birazajyk açyklaşdyrjak bolýan. Indi şol ýanky pohun içindekiler bar, ýanky tertokanlar, äjitler. Trump'ın şol atlary ettirdiler. Indi garaşylmadyk ýagdaý ýüze çykdy. Häzir indi bular almatyny alyp otyrlar. Izrailem almatyny alyp otyr bu nemeň ruhanlaryndan, Eýranyň ruhany mollalaryndan, Amerikada regionnaky Amerikan ähli infrastrukturlary, harby bazalary tutuşlaýan ýaly bu giran edildi. Indi bu Eýran näme diýär? Ol harby bazalara urgurmak bilen hem çäklenmän Amerikan şol Tewitdäki bank bolsun, uly iri biznesleri bolsun, şolaň ýerleşýän edaralary bolsun, binalar indi şolara urup başlady. Şo taýdan tutuş Amerikan bar, şo taýdan ökçel gaçar ýaly etjek bolýar. Şu taý. Sebäbi Amerikan odalam aýtdyk. Amerikan aýagynyň basan ýerinde iýwarlyk ýok. Näme üçin? Sebäbi Yehudilaryň planyna hyzmat edýär. Yehudilaryň ulu diýen planynyň içinde hatda biziň hem tebitlemedi bar. Biziň tebitlemede çendi kontrolly etmek plany bar. Men ýön görkezdim geçen hepleşimde de şo plany 82-nji ýylda işlenip dirilen proýekt bar diýdim, şolaň dokumenti bar diýdim. Şoň üçin hatda biziň hem tebitlemedi ýerýär. Biziň hem tebitlemedi ýerýär. Tutuş ýanky partiýalarynaky aýlag araplar aýlag ýanky partiýalar tebitindäki araplar hem ýerýär. Ähli döwletler diýlen ýaly. Olaň neti, olaň öz güýji çatanok näme etmeli? Şunor ýaly gün watar ýurtlaryny esasan Amerika ýaly kuwat, döwletleň kuwatyny şol öýleriniň şeytani planlaryny amala aşyrmak üçin şolar ulanmaly. Şoň üstüne ýetmeli. Şonu edip geldi. Şonu şu çaka çenli edip geldiler.
Palestin'den ganyny dökmekde. Ol bir giden o geçen kepleşmede görkezdim. Yani Amerikanyň generallaryna çenli görkezdiler. Dokument öýler çykyş edip aýdyp oturýarlar. O bir de ýörüjek görkezmegeli 2011-2001-nji ýylyň 11-nji sentýar wakasy diýen şol hamala şol terrorçylar tarapyndan Amerikanyň içinde amalaşylan terror hüjümi diýilen zady indi görüp otursak näme üçin ulanyp durlar? Şonu öýler gurnaýarlar da şonu bakanalabam Amerikan güýçlerini şu regiona getirip bir giden şol ýa-ni Yahudilara päskel berýän musulman döwletlerini dargatmak üçin ulanypdyrlar. Şoňa ýa-ni şu başdan görkezmek baştan görkezmek etdiler. Geçen kepdeşimde görkezdim general Wesley Clark diýilen adam öz döwründe NATO'nun Ýewropadaky ähli güýçlerine komandyrlik eden ýol ýa-ni komandyrlik eden adam aýdyp oturýarda şol gaýtalap çykjady. Şu adam diýir o aýdyp gelýär. Şu 2000-nji ýylyň başlaryndan bäri şu waka bolandan soň bir de şunu ýaly görkezmek geldi şu döwürde. Geljek 5 ýylyň içinde 7 tane döwleti, Arap döwletini, musulman döwletini weýran etmek barada. Şu wakany bakanalar. Şondan ýaram şey edip geldiler, ýöne 5 ýylyň içinde başarmadylar. Indi şu başarmadyk işlerini häzir edip oturýarlar, ýöne bilen SMP tek gaty ulagy diýen eken. Eýan bularny Iranyň soň haýsy ýurtlaryň indi tanawda duranyna çenle ýam agdap başladylar. Bular Iran bilen biz şäklenjekler diýip gün aýdyp oturýarlar. Indi Iran bilen indi aýdýan tumşugyna kakyp oturýar. Iran bular üçin gaty bir garaşylmadyk sürprizler görkezip oturýar. Şolardan näder näkäbirlerini seredelim. Ine Iranyň atýany raketa oklaryny garşylygan görkezip bilen oklar. Sebäbi şeýle bir Iran taýýarlykly bolup çykdy. Gaty bolup taýýarlyk görüp dur. Onu görüp oturýar. Ine Tel Aviv var, Izrailin paýtagtyna gelip düşýän Iranyň oklary, raketa oklary şular. Teredin, garşylygan görkezip bilýänler, garşam durup bilýänler. Edennet ýaşawat Iran. Edennet Iran şu wagt Yahudilerin şäherleriniň üstünden öýlerini, bombalaryny, hem dronlaryny taşlap gönderip. Näme üçin garşylyk görkezip bilen? Sebäbi olaňam öz güýjüniň şäheri bar eken. Siz pikir etmeýän arkasynda Amerika durany bilen ýa milliardlarça pullar goýberilip oturulan bilen her ýyl ýagny bular hemme nemelere tegoşlara taýýardyr diýip pikir etmeýän. Ýok, ine seredin ine şulam Tel Aviv ýokarsynda Ýerusalimiň üstüne düşüp oturýar 7-nji martda Ýerusalimiň üstünde nädir? Iran, dinlep Tel Aviv'in üstünde. Seredin Tel Aviv'in köçeleri şu. Israil'in paýtagtynyň köçeleri. Ýykan ýumrançylyk. Iranyň raketalarynyň edýän zady. Käbirler anany bilen oklar şol Izrail'in Yahudilerin tarapdarlary var. Bilen hem aktivistdi, ýene gördüýdi şolaryň içinde bar. Iran Israil'e hem Amerika simpatiýa bildirip oturýarlar. Şulara şuňa hiç anany bilen oklar da, hatda öz çykyşlaryna da ýok bolýa montaj bolýar, ýalan propaganda näme diýip ýalan propaganda bütün dünýä görkezip oturýar. Ol Israil'den Yahudilerin öýleri alyp oturýar bu videolar, öýleri goýýar internetde. Anana girere deşik tapmany nemelere ýerip oturýarlar. Bugunkylar aşak nemeleri. Reuters agentligi görkezip oturýar. Şu Israil'in nemeji şäherleriniň köçeleri. Teredin. Ýykan ýumrançylyk kädir. Ýykan ýumrançylyk öýlerini haýsy deşige sokşoklaryny bilen ogny Yahudiler, Jehitler. Haýsy deşige sokşoklaryny bilen oklar. Başlaryndan, depelerinden baran ýagyp oturýar. Şo baranam öýlerini güwni etmeýän Iran edip oturýar. Bular pikir etdi, aýyr 5-6 bombalar Iranyň ýol başçylaryny öldürer, ruhanlardan Ayatullah'yny öldürer. Soňra halky ayaga galyp halkyň öýde basyp alar. Aýna başga ýurtlarda etjik diýip başga ýurtda eden zatlar netçe boldy dara, ýani Arap ýurtlaryny eden zady bar. Döwlet liderlerini öldürýärler. Onuň içinde bulaşıklyk döreýär, bulaşıklyk öýet peýdalar üçin ulana etdi. Ondan häkimiýeti basyp alýarlar ýa getirip öz oýnatdylaryny oturýarlar. Alam bolmady. Halkyň öýüdi jewitli işleşdi. Seredin köçelerini. Şäherlerini, şu Iranyň Israil'in şäherleri şu. Öýde mara şular ýaly videolaryň aşagyndaky şu kommentariýalary okuyan da, kommentariýalary okuyan goýun.
Şeýle bir adamlar var ha, şeýle bir lezzet alýarlar şundan. Very beautiful scene ya. Yaman ajap görünüş diýip neme diýerler. Bulam diýär, ine käbir aýdy. Entäk bu başlangaja diýär. Bravo Iran ya. More and more. Köpräk ýagdyr diýär. End of Israel. İsrail'in soňu geldi diýip bara. Şu haýsy dille çykaýsyn şu aradaky videolar bara. Şu dünýäň ilatynyň bara 99% şahatlanýar diýip ýalňyşmar. Ol 1%-dem garşy ýaýanlaram şu Izrail'in öz içindäki ýaşaýjylar olaýmasa şeýle bir adamlar begenýär dara şeýle bir begenýär. Hatda Amerikanyň käbir jurnalistleri şu jurnalistlerle gepleşigini gördüm da. Şular aýdýar dara şu diýe Iran niýe bir yer bilen ýegdan etmeli ka diýär dara şu Izrail. Gün aýdyp oturýar efire çykyp Amerikan öz jurnalistleri gün aýdyp oturýarlar. Öýlerim görkezýär her ediňini. Izrail'in içinden ene Tel Aviv'den şular ýaly reportaj berip oturan yerli bloger görkezýär. Ene Jehuitky ene aňyrda ýumurlan Iranyň raketasyndan ýumurlan jaý görkezýän bolýar. Ene Iran şeý diýär, ene Iran beý diýär. Ha o diýär ýöne biz diýär barybir diýär saklanýas diýär. Biz barybir durýan kybdatlardan ýa bdatlar üçin eglem zok diýär, bir kulem zok diýär da. Bular ama diýär-da sizin öýdüňiz dünýä regionda nähili kanyumlançylyk, nähili garagynçylyklar etdiňiz diýär. Ýöne Palestin halkyna görkezýän garagynçylygyň aňyrsy bersi ýok diýär-da. Indi sizem eginiňiz bilen çekin diýär. Goý diýär sizin ýanky ýurduňyzda ýumurtda toglanlar ýaly bolsun diýär. Şolaň iki hem öýlerim Amerikan jurnalistler. Gün aýdyp oturýarlar. Şular ýaly adamdan sany gaty köp. Indi jurnalistler gaty doýdy. Gepleşiňe madyna seredin. Israelis still don't get why the world is done with them diýär. Demek näme diýär? Diýme aňla diýär. Jehuitler diýär, ýagny Izrailliler diýär. Näme üçin bütün dünýäň şulardan bizar bolanlygyna henidem düşünýän oklar diýär. Bütün dünýäň diýär şulardan bizar bolanlygyna diýär. Şularyň öýdi henidem düşünýän ok diýär. Bütün dünýä şulardan bizar boldy diýär. Gepleşiň ady şu. Gepleşiň ady ödem ýaman populyar kanallaryň biri 113.000 tany patpişçi bar. Şuda da diýdirýän zat näme? Öýdüňizden bilýänsiňiz. Ýöne Palestinaň öýdi bar ha. Şu edenetdiligiň ýagny Yehudilerin edenetdiliginiň Yehudilerin şu gana suwsanlygynyň rehimsizliginiň hiç şeýle adamçylyk kada normalaryna durmaýan bir şeýle wagşydygyny görkezýän bir millet boldy, ýani Palestinden öýdi. Şolaň durmuşy. Ine men ýöne men size masal görkezýän. Ine Gaza sektoruna şolaň edýän zadyna seredin. Ine şu dokumental foto faktlar şulatlar soňky ine 3 ýyl bäri edilip dur. 2023-nji ýylyň oktýabrynda 2,5 ýyldan bakanalap şol Hamala 7-nji oktýabr wakasy diýip ýani Hamas hüjüm edenmişin Yehudilerin bir näçe şäherine öýler ýol berip öýler gurnap şulat etmek üçin ýagny Gaza sektoryny hem Palestinaň beýlek böleklerine men görkezýär. Yer bilen ýeghan etmek üçin bakana döredýärler öýelleri. O öňe men gepleşiklerimde aýdypdym. Hamas ilyan zadyň öýedi oýunjak bol, Massadyň eline oýunjak sebäbi ony şo guraman öýedini wa şo musulman salahylarının şu guramasynyň öýedini 1987-nji ýylda Izrailiň Massad gullugy döredýär. O dillin zatlar onu öýelerin boyuna alyp otyr. Massadyň öýedi döredýärde soň şol ýanky oýnatdylary wa öýleri oýnap olaň içine ýürüýte agent uradyp bilen ýol başlaryna satyn alyp şunatlary şu konfliktler çakmışyklar döre ýaly diýerler. Ýagny Izrail'e garşy hüjüm etdirip ondan aralyan kişi bolan bolup täze yerler şu basyp alyp şo ýata ýöredip geldiler. 1987-nji ýyldan bäri. Intäp onun öňüm bulan edip gelen zady şol Yehudileň ýöne şo 87-nji ýyldan soň şondan başlap bar. Bular gaty köp yerler basyp aldy Yehudiler. Näme bakana bilen? Ana diýär, Hamas diýär, terror guramasy ha diýär. Bir de diýär hüjüm edip berdi. Bir de ana raket okunatdy. Aýna bir de näçe tan ok atdy diýär. Bir tähel tarık turkuy bakanalap bir giden yerleri basyp alýar. Bombalap wýran edýär soň şo taýlarda ýaşar ýaly edýän ok. Soňu bilen şo taýlary eýel almak üçin. Innemine şo 2023-nji ýylyň 7-nji oktyabr wakasy diýen zady öýler etdi. Şo hüjümler öýler gurnady.
Azrail'in öz harbylar aýdyp otyr. Şo hüjüm bolmaly, hüjüm däl, ol boljak zat däl. Şoňa biziň ýol başlanmaz. Ýol berdiler, öýler gurnadylar diýip men öňkü şol Palestinadaky şo waka bagyşlap eden gepleşikler ma bir näçe gepleşikler. Tapbyrlaýyn gepleşikler. Şonu görseňiz şo taýdy men Azrail'in ýokary derejeli harbylarynyň hem sözlerini getirýän bir men şo taýdy. Şolaň tasdiklap oturanyny görkezýän. Şu zatlar etmek üçin etdik biz diýär. Bir giden adamlar ana wezipesinden meýletinlik bilen ýa-ni harby nemelerinden çykyp wezipelerini taşlaşdyryp şoňa protest bildirip şular da düşünýän soňlar. Ine bolup oturanda. Ine Gaza sektorunda. Hi ýaşar ýalymy? Näme üçin şunu edýärler? Şu taýda näme terroristler otyrmy? O Gazada 2 milyondan gowrak 2,2 milyon ya 2 milyon 200 min töwerek adam ýaşaýar Gazada. Diňe ýöne Gaza böyle gün. Palestina. Inte gun watar kenardy başga böyle gomma. O taýda da 2 milyondan gowrak 2,5 milyon töwerek adam ýaşaýar. Bu taýda 2 milyondan gowrak. Şolaň hemme sonda terrorizmmy? He? Näde terrorist bolýar? Öň gülýäli ýaşap oturan bir Palestinaň topragynda ýaşap oturan asyrlar bäri Palestinliler hiç açan öýlerini terrorlar ýaly alyp barmandyrlar da aly böyle şu Siyonistler, şu Yehudiler barandan şo taýy şolaň sany köp bolýansoň birden bular terrorçylara öwürläpdirler. Şolar şunu ýaly etmek üçin, şonu ýaly gadaplyk öğretmek üçin ýörüýte öýler bir zat edip, gizje berip, provokasiýa öğretip edilen zat meňdeş dälmi şu? Edir şo zadyň öýdi. Şo Hamasy bir zat döredýärler, soňra näme diýerler? Şo Hamasy bilen guraman samsyklar haramzadalaryny we bir topar mallar bar şoň içinde. Şu zatlara düşünmän öýrenler ma içinde. Şolar wara ýygy giderli Azrail'i gizjelap durýarlar diýerler, provokasiýa öğretip durýarlar da wara. Ondan Azrail'e bahane berýär şu zatlar. Şu zatlar edip ýumurmagyna bahane berýär. Şu Hamasyň öz oýnatdylar. Azrail'in öýdem şol Gaza sektorunda häkimiýeti şu Hamasyň eline berdi. Hamasyň eline berdi. Ho ýanky 2007-nji ýylda berdi. Şondan bäri ine 20 ýyl bäri, 19 ýyl bäri Hamas ora terror guramasmyşyn, Gazanyň üstünden ýol başlygy edýärmişin, Gazanyň halkam nämemişin? Şol Hamasy gollapmyşyn diýmek onu näme bolýar? Tutuş Gazanyň 2 milyondan gowrak halkam terrorçy bolýarmyşyn. Öýler şo ýarlygy dakdylar Hamasa, terrorçylar diýip. Häkimiýetiň başyna gelmegine de öýler ýol berdi, Ýehudiler öýler ýol berdi. Maliýeleşdirip otyr bir eller bilen. Häkimiýet başyna getirýärler, soňra näme diýär? Ana halkyň gollawy bilen geldi. Indi şu halkyň öýdem terrorçy bolýar diýip näme diýerler? Ene şey diýip otyrlar bilen başyna öýlerini ýumrup ýaşar ýaly eden oklar. Gaza sektorynyň içine emni şu jaýlar dikelçek bolsalarym hamma bolýan Azrail gaýtadan şuňa dikeldiňe diýse de birinciden aýny dikeldiň diýjek niýeti ýok. Şu taýny doly öz eýetçiligine geçirmekçi. Amerikan kömegi bilen hem daşarky döwletiniň kömegi bilen. Şunu hatta dikeldiň diýeni bilenem. Häzir biz sizinle adar berjek däl diýeni bilenem. Şununy dikeldip bolan ok. Sebäbi Gaza sektory diýilen bir sektor izolýasiýada otyr. Daşy blokadada, ýagny bu daşy bara, daşky tutuş, daşky etmek terhedi, Azrail'in öz içinde. Azrail'in üstünden geçmeli. Şoňa guruluş materialy barjak bolsa Azrail'den geçmeli. Näme barjak, iýmit barjak bolsa, tehil bir zat barjak bolsa Azrail'in üstünden geçmeli. Azrail näme diýär? Şo zatlar geçiren o. Indi gaýdyp dikelder ýalam etjek diýär. Şoňa da mümkinçilik bar Azrail şoň üçin bulary doly näme izolýasiýa saldy. Öýlen tutuş dünýä buňa garşy çykyş edýär. Oho, siz bu neňiz konslagerda taklanýaly bir zat, bu gidýän bir halky diýär. Şo bir kanunda halkara kanunçylygyna garşy edýär. Şonu ýalar etmek bolanok, haýdar milleti izolýasiýa salyp, ony konslagerda taklanýaly edip bara izolýasyýa saklamaklyk bolanok gadagan. Ani şonu Azrail edip geldi. Indi näçe onlar çyýyl berdi. Buňa çydaman näme etjek? Şunu çydaman gider ýaly etjek bolýar şol adamlar. Emma şu Palestinaň merdany halky şu kynçylyklara da ýa-ni döýdi gelip, şoňa da kail bolup otyrlar, 100 miňlerçe, ana milyonlarça adam otyr. Käbirler çydaman gitdiler. Olaram köpüsini ýerik bar ýa. Şu Palestinliler üçin niýetlenen ýa-ni goňşy ýurtlarda lagerler we bosgunlar lagerleri, palatalarda ýaşamaly, çatmalarda ýaşamaly, şon ýerlerde ýaşap geldiler. Ýene ýaşap otyrlar. Olar aýatlyga beren oklar. Olan köpüsi ana Iordaniýada, köpüsi ana Liwanyň günorta böleklerinde, goňşy ýurtlaryna,
Siriýada oturdular, bölgeden ulu lager wadi. Ana Siriýany many işini gördüler, ol Salafilere berip. Mene seredin ine şu Gaza sektor diýilýän ine şu soňky 2 ýylyň dowamyny edilýän zat şu. Ine ine şu taýda Antany ýaşarýaly boldumy? Şunu edýänler Yehudiler. Şunu edýänler Tewrada salgylanyp ine biziň Hudaýymyz şu zatlar ine şu toprokları bize berdi. Şulaňam şu taýda ýaşamaga haky ýok diýen adamlar. Şunu ara ýa-ni şuňa buyruk beren Hudaý, o näil Hudaý bolýar? O näil Hudaý bolýar? Bir milleti Taýlandky millet diýip aglan edip, şu zatlara da ýol berýär, ödem bar, Tewratda bar, Talmudlaryna bar. Şolaň Hudaý diýen zadynyň özi hakykatdan hem şuňa ýol berýär. Şunu etdi. Ine şunu etdi, şolaň Hudaý etdi. Ine şolaň Hudaý etdirýär, şolaň mukaddes kitaby diýen siziň hem Tewrat diýip mukaddes diýip atlandyran kitabyňyz şoň aňyrsynda duran Hudaý diýilýän şunu etdirýär. Adamlar men tek onu görkezem size häzir bir giden sitatalar okap beren şolaň mukaddes diýen kitabyny. Hemem siziň hem mukaddes diýip atlandyran kitabyňyz aşa Tewrat. Şeytani kitap. Ine bulan başlaryny öýlerini başyna ýumurdylar. Baran ýagdyrdylar. Ýaşarýalym şu. He? Ýaşarýalym şu taýda adam ýaşarýalym, haýwan bir ýaşarýalym şu taýda. Tok ýok, suw ýok, kanalizasiýa ýok. Hiç infrastruktura ýok. Mektep ýok, ketelhana ýok. Şu zatlaryň bombalap goýran etdi. Şu zatlaryň şulaň içinde mektebe maşulaň içinde şu taýda bolmaly. Şu taýda keselhana da bolmaly. Edara kärhanalara bolmaly. Awo. Bir giden gurumlaň ne ofisler var. Şu taýda bir giden bolupdy. Hanyny şolar? Adam ýaşarýalym, ine şu taýda adam ýaşarýalym teredik. Ine şu çağajyklar ine şäherlerine teredip oturýarlar. Ine şunu adam Antany ýaşarýalym, şunu Antany edermi? Şu taýda teröristler ýaşadymy? Ýok. Adat Palestin halky ýaşady. Filistinler diýen halk müňlerçe ýyl bäri şu taýda oturýar. Filistinler intek Izrail döwleti döremäkä şu taýda oturup ýaşap oturan millet şol. Tarihi dokumentlerde şolaň ady geçýär. Filistinler. Şolaryň soň P harpyny goýup Palestinler diýip atlandyp başladylar. Belli bir döwürde şeýle başlapdylar. Ne teredim, ine çağajyklar. Bu çağajyklar ine nirde ýaşamady. Şolaň geljegi ýok. Ondan şu tragediýany, şu huppatlary döredýän haramzadalara şu çağalar nähil garamady? He? Şulary terörçilere ögürýän kimler? Şulady edýänler dämi? Şulady ine şu çağa ine şunu edýän haramlara, şunu edýän wagşylara şu çağa nähil garamady? Şu çağa kemala gelen ne? Şunu edýän wagşylardan aralajak bolmadymy? Şular ýaly hyýanat. Senne ar duýgusyny döretmedimi? Özüňiz ýerine, şu çağın ýerine özüňiz goýup görüň. Siziň öz içiňizde näil duýgu dörer? Şu taýda, şu jaýlaryň içinde seňem jaýyň wady. Şu jaýlaryň içinde seň dogon garyndaşlaryň wady. Jigileň wady, dogonyň wady, şolaram öllü şoňa içinde. Seň mukaddes ojagyň ýaşap oturan ojagyň başyna ýumurdylar. Ýaşarýaly ýer ýok, şäher ýok, oýnarýaly ýer ýok. Sen çağalagyň ýumurly, şu jaýlar bilen bilelikde sen çağalagyň, sen geljegiň ýumurly. Ondan şu Amerikan jurnalistler, ýa-ni görkezden Amerikan jurnalistler diýmedimi? Şulaň içinde bir anajyk ansaby bar bolsa. Ansaby bar bolan adam şonu diýmedimi? Wah, Eýran dogredýär. Eýran şu haramzadalaryň ýurduny ýumurtga towlary ýaly essin diýmedimi? Elbetde diýer, içinde bir anajyk adamçylyk ansaby bolan adam şonu diýmelem. Ya şu zatlar görüp oturýar, şonu diýmedimi? Siziň içiňizde şo pikir dörenokmy? Ana mesjitlerine çenli başyna ýumurup inde daşardan namaz okap oturýarlar. He? Hani musulmanlar? Hani musulmanlar ol Ukraina tarapyny tutan bolup uruşup beren musulmanlar, oruslar bilen. Näme üçin bulan tarapyny tutandyk, he? Hani Siriýany basyp alan Salafiler näme üçin şulara kömege gelenoklar, he? Haramzadalar, Wahabiler. Näme üçin şulara kömege gelenoklar? Ýok, ýene de şulaň arkasynda kim dursa bilýärmi, kim durýar musulmanyň içinde? Şaýlar durýar. Eýran durdy şulaň arkasynda.
Hemem Hizbullah hereketi durdu. Hizbullah hereketi diýmek näme? Şaýlar diýmek. Şolardan kömek gelip durdu. Şolara bir kömek gelen oda şolar berdi. Emma näme üçin salafiler bermedi? Näme üçin Wahabiler şolara kömek gelen ok, goşuny beren ok? Ya Azrail'in üstüne hücum edip bir şolara garşylyk görkezjek bolan ok. Özlere mine şu wagt tutuş Siriýanyň ellerini aldylar şo salafiler. Tutuş Siriýanyň ellerini aldylar. Hi Azrail'e garşy bir dıpırt etýän, şolara garşy ýekece ok atyp bilýärmi? Ýekece iň bolmanda bir gaty aýrym feýda edip bilýärmi şu zatlar üçin? Ýok, näme üçin? Tebe olan öýdi Yehudilaryň oýunjy. Öýdi Yehudilaryň oýunjugyny öwrüldi. Salafilik dini, Wahhabilik diýilýän zadyň öýdi Yehudiler tarapyndan döredilen zat hem şolaň instrumenti, şolaň guraly. Şonan biz soňky ine diňe 10 ýyllyk dogamalyny däl, bir näçe asyryň dogamyny görüp gelýär şo zady biz. Bolmasa şu zatlar bolardymy eger şolaň arkasynda şon ýaly uly güýç duran bolsa? Ýok, bolmazdy. Bolmazdy şu zatlar bolardymy. Hani sizin ol Allah Allah bizim musulmanlarımız ay nemedemiz diýen bolup bir giden biýgün adamdan adamyň çalýaňy gelip bana Siriýanyň içinde Aragyň içinde parahada oturan biýgüne ejiji adamdan damagyň çalýaňy siz Hristiýan diýip siz Yehudi ýa siz ýanky neme diýip näme diýýärler Kürt diýip ýene diýip damagyň çalyp berler. Tamam çalıp böyle sizin salafiýleňiz men sizi köpüňizde ýüzlenýär şol. Özlerini salafi musulman diýip berenler bar. Siz ýanky iň bolmanda ýanky sünni musulman diýýän. Sizin sünniýleňiz bir giden biýgün adamdan damagyny açalyp bilýärler. Ana Siriýede ol duran taryhy gymmatlyklary bolan muzeýleriň içindäki eksponatlar weýran edýärler. Men bir giden gepleşiklemde görkezdim. Eksponatlar sizin sırtınıza tayak soktum o taýda duran müňlerçe ýyllap ýaşap şo taýda duran taryhy gymmatlyklary bar. Heykeller bar, köşkler bar. Gymmat zatlar bar, taryhy gymmatlar bolan gymmatly dokumentler bar, kitaplar bar. Şolaň baryny gelip bar näme diýip weýran edýärler. Nämemişin? Nämemişin? Şu Kur'anna ana şo zatlar bolmaly diýipmişin. Ana şu zatlar şeytani, ine şu müşriklik Allah şirk getirmek eger sen sunnet bilen meşgullansan adamyň şekilini ýasasan. Hawa Kur'anyň başga bir kitaplary öwrensen. Ol müşriklik diýip şo zatlary edýärler. Şoňa güýji çatýar onuň. Emma şular ýaly ine görgül çağalaň arkasynda aýallaryň arkasynda durmakdy. Biýüne adamdan arkasyny tutup şu haramdaja şeytançylara garşylyk görkezmekde olar ýokdur. Näme üçin? Tebäri şolaň oýunjogy şol. Men ýene bir gede gaýdym. Şu zatlar edip beren haramdada salafiler bar dedim. Ýanky sünniýleňiz. Şu regionlar, tutuş regionlarda. Bir giden oýun otdylar, şoň pikirine meden oklar. Pikirine meden oklar. Bir näme üçin öýdemidi? Beýle alyp barýar. Bir näme üçin şu zatlaryň alada ne demlok? Şunyar kötenip beren ine biziň öz sünni musulmanlarymyz, Palestina'da musulmanlar, biziň öz sünni musulmanlar. Näme üçin biz şu tragediýa ýol berip oturýar? Näme üçin pikirlenen oklaram? Pikirlenmek bolan ok. Sebäbi sen ýokaryňda oturan haramzadalar bar, sen komandirler. Sen şeýhler bar. Olar şo jühütleň oýunjoklar da, şolar bilen pul alyp oturan. Şolar bilen hyzmatdaşlyk edip beren musulman geýimindäki jühütler Yehudiler olan köpüdi. Şolaň başynda oturanlar, ulamalar, mollalar. Olar şolar hakda gurruna etdirmeýär, soragam berdirmeýär. Diýilen etdi börkezme berýär. Barda hawa edip bilseň şu musulman döwletleriň ýumurulmagyna ýardam etdi şolar ýumurdurýar gaýta. Ine şu çağaçyň geljegi barmy? Ine şu geljegi barmy şu taýda? Şunady eden, şu haýynlygy eden adamlara nefsini agyrmalymy? Şu ýykan ýumrançylygy dörediýän haramdadalara nefsini agyrmalymy? Meňe nefsimi agyrany? Meňe nefsimi agyrany? Hani biziň onda musulmanlar bolýan Türkmenistan öz içindäkileri geledi. Näme üçin tediňiz çykan şu zatlar bardy? Näme üçin TikTokda birden samsuk-sumsuklardan gurrun ne diýäňiz? Şoňa wagt tapýaňyz, emma şular ýaly tragediýa gurrun ne diýäňiz? Hani siziň anfanyňyz? Hani o siziň anfanyňyz nirde? Ya siziň bir giden aktivist diýen, oppozisioner diýeniňiz bardyr. Men olaň hataryndan näl? Käbirler pikir edýärdi. Ay seneme oppozisioner, ay seneme aktivist ýok. Men aktivistem de oppozisionerem de. Men jurnalist. Men olaňam pokun görkezýän ýurdun içinde ýaşap beren bir giden
Gullar wa sizin hem pohuňyzy görkezýän. Sizin hem aýbyňyz hakynda gurrun edýän. Bulan hem aýby hakynda gurrun edýän. Bulan şo bir çeregiň beýlek tarapy. Sizin bu aktivist diýänleriň köpüsi. Şular ýalda da gedek gelenne. Häzir şularň köpüsi Izrailiň tarapynda, Amerikaň tarapyndadyr. Dinläp göreň. Sizin Murat Urbanlydy, düýüji düýdi. Ol geldi kim şol hal raýsy ýünlüýdi, saparklym diýdi. Geldi kärden hem ses çykan o. Ses çykýanlaram Amerikan tarapyny tutýa dogry edýär diýip bombalasyn diýär, ýumursun diýär şu Eýran. Soňam gelsinler Türkmenistan ýumursun diýär. Şolar ýa-da Türkmenistany etmegini arzu edýärler o. Arzu edip otyrlar. Eýranda bolanlary bizde desinler diýär. Eýran edilip oturulanda demokratik zatmış ol. Demokratiýany getirmekmiş ol. Näçe bir adamlar çağalar, aýallar ölüp ýatyr ana. İlkinci eden hücumlarının birem günnün günü şu gyýyja başlan çağajyklaryň okuyan mektebine garşy hüjum boldy. Günnün günü. Bu demokratiýamy? Bularam heşelle kakı otyr şoň. Ay hakyndan çykýar. Mollaryň hakyndan çykýar. Men şoň ýalňy aýtdym ha başda, men aýtdym. Ha bu mollaryň ýüzüni ýugurýarlar, emma nämese edende ýol berip oturan bir haramzada o waň içinde bolsa da şoňa garşylyk görkezjek bir tapylmasa işi gaýdýan. İşi gaýdýan şo gäbadan adam ondan teň o waňy dogudok öwürüp bilýär. Dünýä meselesinde de şon ýaly. Nämese bolup dursa bilen edeni şoň öňüne alınmasa kimdir biri şolaň özüne bir kwabrak, özüne bir şolaň laýygyrak bir özüne göwün ýetýän diýdim zor bir garşydaş tapylyp şolaň tomşuguna şey diýip bermese dünýäň kellelerine geýjek bular gelip sen ondan döwlet liderine alyp gaşşap uğurlap gitjek. Aňryga gidip izolýatorda gyýnap diýenlerini etdirjek. Ha o sen jurdun hemme baýlygyny bize berersiň. Şoň tebigi baýlyklaryny biziň eýetçiligime geçirersiň diýip gaýdyr ana Madurany gyýnap atýarlar. Şo gurgulan näme diýenleriň hi habaryňyz barmy izolýatorda sakla. Ha? Aňryp telefon etdirip, "Bore şolaň nemesine boyun bolaýyň" diýip häzir. Şolar ýa-da diýip häzir gyýnap da diýip şey mejbur edip oturanlar öýden gokmy? Bulan etmejek zat ýok. Näme üçin uğurlap gidenlerler öýden aňryp izolýatorda saklap oturanlar öýden. Şo zatlar üçin. O demokratiýa bolýarmy? Wagşylyk dämşi? Şonatlar edip görenlere de häzir biziň şo ýa-da aktivist ýanlaryň, opozisiýoner diýenleriň, diňe biz Türkmenistanyň raýatlary däl, şo ýarlyk özüne dakan. Islenlik şu Günwataryň tarapyny tutjanma. Navalnyň topgory diýsin, Tikhanovskiy ana Belarusýadaky opozisiýonerler bar, Tikhanovskiy diýdi, ýene gördüýdi, Gazagystan bolsun, Özbegistan tapal ýok. Şu özüni Günwatara men tarapdar diýilýänler hemmesi bir meňdeş alyp barýandyrlar. Ýagny baý döwlet bolsa şoň eden nämese de eden etmäge haky bar diýip düşünýärler. Men öňe aýtdym ha geçenki gepleşigim. Türkmenistanda bir häzir bir täze bir adat döräpdir. Kim baý bolsa şoň kuýuny götermeli, hemme bir nähili bir üýşmeleň bolsun, näreke bolsun, ýene bolsun, toý bolsun, sadaka bolsun üýşenlerinde kim baý bolsa diňe şoňa söz berilýär, diňe şol diňlenýär. O şoň ýüzüne öwýärler, göterýärler, ýalaýarlar, ýalamalyar, näme ýalamasa diýerlerini. Näme üçin şondan özlerine peýda gelýär şonu edýän adamlar? Ýok. Ýok. Belki şoň kuýuny ýalasak, bize de şondan bir zat ýokar, belki şoň energiýasyndan bir zat ýokar diýip düşünýärlermi? Näme? Şoň ýaly diýip döredip, düzgün döredipdirler, bir medeniýet döredipdirler. Häzir Türkmenistan. Dünýä syýasatynda da şoň ýalyrak. Şoň ýalyrak ýa-ni güýçlüňkini, baýyňkini ýalamaly. Ha o saňa şoň baýlygyndan bir zat ýetýärmi, ýeten okmy? Ýok. Şo baýmy diýmek şoňky ýalanmaga münasip. Diňe baýlygyna seretmek. Adalatlymy, adalatsyzmy? Ýok, oňa seredilen ok. Baý, diýdim zor. Diýmek şoň kuýun ýalanmaly. Şo baryp oturan bir parahat oturan giden bir ýurtlar başyna ýumurýarmy? Ýumursun. Haky bar diýip düşünýärler. Haky bar diýip düşünýärler. Näme üçin? Diňe şol baýlyk üçin. Bu nähili neme bollaýyn? Adamçylyk normasy bollaý. Bu nähili adamçylyk normasy bollaý.
Şoň üçinem, şoň üçin sehel birazjyk içinde anta bolan adamlar şuda da häzir begenmän durup bilenok. Eýranyň rejimi näçe molla rejimi bolsa, näçe şol diktator rejimi diýilip hasaplany bersinler. Ýöne birazjyk içinde şu adaletlik duygusu bolan adamlar şulatlara begenmän durup bilenoklar. Dogry diýerler. Dogry diýerler, begenmän durur ýaly däl. Kimdir beni bilen bir şeytançylaryň tumşugyny öýlerine bir kabap taşyrak gedemrak bir topor, bir haýtadyr bir güýç bermeli, nişan berip otur. Indi bular, indi Eýran nädip hakyndan çykdy? Eýran häzir ors dilini aýtsak da apuskat etmek diýilen bir düşünje we ýa diýde çökörmek ýa-da şu mertebesini yitirir derecede käbir adamlar maskaralap bara şonu mertebesini şoň elinden alsan apuskat etmek diýilen tedulun ýa-da. Eýran häzir bara Amerikany şeýle bir apuskat etdi. Ýani şeýle bir şuňara şeýle bir mertebeden düşürdi daray. Amerika diýilen döwlet ömründe tarihde görmedik adyny görüp otur. Amerika heni döräli bäri 250 ýyl töwere bolurda. Döräli bäri heni de çenli Amerika bular ýaly. Amerikany maskaralayjy urguy. Amerika uron ýurdam ýok, milletem ýok. Ýekaja bir waka boldy, şoňa kwapdaşyrak şonu ýatlaýarlar, bilermenler. Pearl Harbor diýip bir waka boldy. Olam şu 2-nji jahan uruşunyň başga ýyllaryna 1941-nji ýylyň dekabryna, 7-nji dekabryna Ýaponiýa rejimi. Ýaponiýada o wagt Ýaponiýa rejimi şo döwürde 2-nji jahan uruşy ýyllarynda Hitler bilen hyzmatdaşlyk edip beren bir faşistik rejim bardy. Ýaponiýada döredi şonu. Bular näme etdi? Bular bularam ýanky neme kolonial siýasatyny ýöredip başladylar. Ýani uzak günnäwer tebitde Günorta günnäwer Aziýany basyp alyp zat edip bara ol häzirki Hytaýyň territoriýasyna, Koreýanyň territoriýasyna zadyna Mongoliýa çeni şo daýlar çeni basyp alan bolup boşun getirip zat edip bulan gaty tumşugy ýokaryk galdy. Ondan bular Amerikanyň şo tebitde zady edýän täsirini öňüne almak üçin hemem şonu Harwataýdan kuwatdan birazjyk düşürmek üçin garaşylmadyk ýagdaýda 1941-nji ýylyň dekabryna Ýuwaş okyanyn üstü bilen bürgiden uçurlaryny ýeberip bara. Ulu harby bazasyny, harby heme o taýda gemileri bar. Harby gemileri. Bu gemilen edil ýerleşen şu ada da, kiçirek ada, Gawai adalarynyň bir adasyna ýerleşýär. Pearl Harbor diýen şu harby ulu harby baza ýerleşýär. Hem gemileri bar, o taýda hem uçurlary bar, hem eskerleri bar. Olam näme üçin o Ýuwaş okyan üstü bilen iýerýär? Şo ta iň ýakyn nokot, şo ýakyn aralyk bolýar. Şo Gawai adalaryny bilýän bolsaňyz Kaliforniýa tarapy da, Kaliforniýa üstü bilen aňyrlygyna Ýuwaş okyan üstü bilen gitseň sen Ýaponiýa bar ýa-da. Japonlaryň näme etdi? Şol tuğ üstü bilen, okeanyň üstü bilen bir de onlar şo uçurny 60 töwere uçurny uradyp bara şeýle bir bombaladylar Amerikan ýan harby bazasyny, iň kuwatly bazalaryny. Ýöne şu bombalap weýran eden gemileriniň sany 18 sany gemi boldy şo taý. Uly ýanky adam töwereginde üýşenýär. 18 gemine bir weýran etdiler. Daşyndan hem şo taýda aerodrom, harby aerodrom hemem şu uçur göçürjü avianosis diýilýän 3 sany ýanky uçur götürjüleri bardy gemi, ulokan gemi. Olaň üstünde bir ýanky harby uçurlar dur. Daşynda da aerodromda gury ýerde adam üstünde ýene bir giden uçurlar bardy. 188 sany harby uçuryny ýok etdi. Bombalap weýran etdi. 188 sany. Daşyndan ýanky ziyan ýetirilen bar. Weýran edip bilmän ýöne ziyan ýetirilen ýene onlar çy. Eskerleriniň özünden käbir hasaplamalara göre 2500'de goloy eskerini ýok etdi şoda. Bir günüň içinde bolanda şo. Bir günüň içinde Amerikan eskerlerini 2400'den gowrak eskerini ýok etdi. Ana şoň günen häzir biraz deňeşdirýärler da şoň ýaly bir Amerikan ýüzüni ýere salan maskara eden bir waka boldy. Ýöne soň Amerika araldy. Näde araldy? Ýaponiýadan atom bombasyny taşlap.
Olam aradan 4 ýyl geçen soň ýanky wakara 1941-nji ýylyň dekabrynyň başynda boldy, 7-nji dekabrda boldy diýip. Soň 45-nji ýylyň awgustynda ýylyna 2 tane bomba taşlandyr, ýadro bombasy. Şony şol bolan waka üçin aralmak hökmünde düşündirdi da, şol döwürdäki döwlet ýolbaşçylary. Ne Japoniya bir de garşyşlar ýalda etdi. Benim goşuntaly oturjak däl, bizim şular ýaly şo derejede weýrançylyk edibiljek bombamy wady ýa taşladylar da 2 tane bomba üstü bilen jemho olaň soň edil şol urtut şo bomba taşlanan öleniň sany 150.000 tögere boldy. Soň wagtyň geçmegi bilen ýa radiasiýadan zatdan öleniň sany 500.000 golaýlatdy. Hataplar bar da. Gatyly nemetdi. Weýrançylyk döretdi da Amerika. Ondan ýadro ýaragyny ulanmak bolany we ýadro ýaragyny ulanmak bolany gonýaly ýarag. Ulandylar. Indi häzir şol wakadan soň nowatdaky indi tarihde iň Amerikan ýüzüni ýere salanda häzir şu Iranyň edip oturan şu hüjümleri diýilip hataplan ýa. Ene onuň nähil görnüşde ýüze çykkan Amerikanyň öýleri CNN kanalyna berip otyr. Amerika garşylyk görkedi bilen ogyndy. İran'ın atyan ol raketlara beýledi dursun dronlara we ýöne uçup barýan dronlarına garşylyk görkezdilen o. Ödem ine harby bazalarynyň şu regionda ýerleşýän ýeri bolsa, men häzir görkedeýin, näçe görkedeýin. Ine İran'ın ine şu urýan kartalar, ine serediň bu taýda Birleşen Arap Emirlikleri, ine Parsaýla guşy. Parsaýla Birleşen Arap Emirlikleri, bu taýda Oman we Omana da atdyň Birleşen Arap Emirliklerinin territoriýasynda şu taýda Amerikan harby bazalary bar, şoňa ururýa raketa hem dron bilen. Ondan Katar bar. Katar ýarmada ýaly bir zatdy. Katar. Oňam territoriýasynda Amerikan iň güýçli tehnologik taýdan güýçli harby radar sistemasy bar, hem ýa-ni harby howa güýçleri bar. Ondan oňa ururýa, ýylydyna. Ondan ine kiçijik adamadyr, ine bu Bahreyn. Bahreyn diýilen ýurt gatda bir kiçijik ýurt bol. Ödem şol deňiň içinde pardaýlaryň içinde. Oňam territoriýasyna bir näçe harby bar. Oňury urýa, urguýny. Ondan ýokarda ine Kuwait dip döwletde. Buňam territoriýasynda. Ýa harby bar, buňa urýa. Indi häzir Iranyň territoriýasyndaky Amerikan harby bazalaryna da urup otyr. Üstüne bu territoriýa ulu territoriýa bilen Saudi Arabistany oňa durýar, urgu. Ýylydyna. Indi bu urgular näme urulýar? Ine şular ne Amerikan we jurnalistler, CNN jurnalistler bolýar. Ine şu taýda ulu lokal harby baza bar edil kenarda ony Dubai, Arap Emirlikleriniň Dubai şäherine gitjeginde ýam şol ýogun weýran edipdir. İran'ın nemir. Indi herediň ine gapgara bolup durandyr gara köýüp. Şu taýda harby bazalar bardy şu taýda. Eýem ýok şol gara köýüp. Ine herediň ullokan ammar yaragammary näme? Eýem şoň jepesinden bir näçe raketler weýran edipdir. Herediň ullokan ýa-ni harby bazanyň territoriýasyna ýerleşýän uly bina. Ine maşinlara herediň yük maşinleri yenime sisterleri şol maşinleri bilen deňeşdirende jaýyň böwrümini ýöneten deňeşdirende näçe ullugyny düşünip bolýar da. Bu ýanky görkezýänim bu Kuwait. Ondan ine bir bilam Kuwait'te. Şu taýda ýene bir harby bazany, Amerikan harby bazasyny binasyny weýran edipdir. Ine bilam Kuwait'te 2 tane binany weýran edipdir. Harby bazadan ýerleşýän ýer işte Amerikan harby bazalary. Ana 2 tane lokal bina. Ine bu Katar'da Katar'ın territoriýasynda ýerleşýän ul lokal harby bazan ýa-da bir ýara urugda ýene Katarmalar adatlar urmak hökmän näl? Şo taýdan iň gymmatly zatlar we tehnologik. Elim ýa-da şol elektron radar sistemasy bar. Ýagny howa güýçleriniň birinciden samolyotdan uçurlaň, harby uçurlaň uçuşuny koordinirläp şolary sağlayan mümkinçiligi bar. İkinciden hem şolaň öýde raketalar, oklar, raketa atylanyna şonu sağlamaly. Şoň uçuşundan koordinirläp, şoňa kontrol edýän harby radar sistemi şonu weýran edýär. Onu gutordy, onuň teň bara, teň bu taýdaky uçuruňam uruny ýitirýär. Teň raketaňam uçup bilenok barmaly ýerine bary bilenok, urmaly nişany urup bilenok gutordy teň bara, asmada gurulýar. Şoň üçin İran aýdýana bu taýýarlyk görüpdir diýip. İran bu zatlaryň hemmesini şu hemme nokatlary eýem öňünden
Tanonu düdüp, naşanada bu alıp koyup, şeyde o tayyarlıklı geliptir, çemeleşiptir da, şunu, innem yankı, ine bulam, Irak'ta, Irak'ın Erbil şehirine harbi bağdatını veyran ediyen işte, Ullukan. Ondan, ne yankı uğurlarını görkedi yani, esası, yankı hücum edilen uğurları ve İran'dan hücum edilen uğurlar, ine. Yani şu partayları yurtlan teritoriyasına urulan ururlar neşiler. Yani İran tarafından. Görüm. Yine şunu Allah dolu otuyor. Yine dine yöne şu yani ayttık ha yani Katar'da ullukan bir yani ki harbi radar sistemi var. Şun bakasının öyle var ya yani yıkı cenemedinin bakasının öyle 1 milyar 100 milyon dolar yıkıcı harbi radar sisteminin öyle şun bakasına aytı otuyorsa Riyana ödün gödüğünü getirin de yıkıcı harbi radar sistemi bakası şunu yalı olsa onun bu İran etti İran Nähil yitdiler şekilli. Şu radar sistemi üstü bilen näme diýen eken, şu nähil mümkinçiligi bar eken. 5000 kilometr radiusa bara, şol radiusy öz gödekçiligini alyp bilýän radar sistemi eken. Beýdimek näme ýa Katarda ýerleşýär. 5000 kilometr diýmek ortaýyň territoriýasyna çendima gödekçilik edip bilýän eken şol. Şu radar sistemi var. Ortaýyň territoriýasyna çenni Merkada ýa-da beýlede dursun. Merkada ýakyn günde. Şola da wara hem radio elektron sistemasyna gödekçilik edip bilýär, hem howa uçýan har bu çormy, ada tutçormy, niden raket atylýar. Hatda mundan odalyna geçen ýylyna otomusda çaklyşyk boldy Azrail bilen Iranyň arasynda. Şonda esas maglumaty Amerikan harby bazalarynyň berýän ekenler da Azrail. Näil maglumaty? Raketa Iranyň territoriýundan bir nokatdan raketa uçup ýokary kaldymy? Dessine ol uçup intak näme barýança, Azrail'a barýança ol ağından bir ýarym sagat ýaly, saat ýaly iň bolmanda da wagt gerek. Hatta şol giperzvukowy diýilýär, hypersonik tezden çal tutýan raketalaram şo taýyp barýança bir ağından bir 20 minut ýaly gerek de. Şonuň wagtynda Amerikan şu harby bazalary şu radar sistemi üstü bilen dessini anyklap Azrail'a habar berýär. Ondan Azrail'in ilaty gaçyp atalarlarda şu jaýyň aşakly padwalaryna ratlaryna ýörüýte olan gaçyp atalarlar bar. Şo taýp ýermegine mümkinçilik görýär. Indi häzir näme bolupdyr? Azrail'in öýdädir ilatlary, raýatlary şikaýet edýärler. Bize diýär, biziň öz hökümetimiz, biziň öz harbylarymyz ýa duýdurşan bir berenoklar diýär ismizden, diýpamizden ýa raketa ýa dron ýelýär bolýan. Indi öňki ýaly duýduruş ýok diýip olar düşünýänok. Bunu harbylar näme düşündirýär? Harby ekspertler, bilermenler. Şo ýanky Amerika, şo regiondaky, şo harby ýanky radar sistemalarynyň weýran edilmegi bilen düşündirýär. Indi şol öňünden duýduruş berýän stansiýalar diýilýär-de şolar, öňünden duýdurmak. Indi şol mümkinçilikler minimum etdi. Indi Amerika tarapyndan, Amerika harby bazalary tarapyndan indi olar ýaly duýduruş ýok. Indi Azrail öz güýjüne dayanmaly bolýar. Azrail'in mümkinçilikleri ýa-da çäklenip gidip otur sebäbi İran şo bir wagtyň özünde Azrail'in hem ýanky harby radar sistemasyny ýerleşýän ýerlerinde urur otur, harby bazalaryny da ururýar. Hedil edýär. Indi bilen mümkinçiligi Amerikanyň mümkinçiligi minimum tarap gidip otur, özlerini gora bilen oklar. Üstüne regionyň ýanky ýurtlary bar. Amerikan harbylaryny getirip şo taýda harby bazalarynyň açmagyna ýol ýerini oýnatdylar bar, ýanky Arap ýurtlary. Indi bular ne çykkan ýagdaýa düşdiler. Mundan ol näil pikir bardy, näil näme düşünje bardy. Bular näil pikir etdi? Awa biziň territoriýamyza Amerikan güýçleri geldi, Amerika ýaly güýçli döwletiň harby güýçleri geldi. Ondan bir de hiç düşmanın täsiri yetmez. Da o bir täsir emedi bilmez. Hücum etjek diýse bizim gorawymyz bar, bizim arkadamyz bar. Arkamızda da ýaly bolup durjak Amerika ýaly döwlet bar. Ondan bular näme diýär? Amerika ýa-da ardanjak neftin satýar, gazyny ardanjak berýär. Neft pudoklarynyň ýani resurslaryň eýetçiligini Amerikanyň milliarderleriň, korporasiýalarynyň eýetçiligine berýär, köp bölegini. Şeydi paylaşıp bitirmeyene biz o sizin goramudu kepiliyetçi otursa üçün ediyat biz sizin kovtuldunuz. Üçün ediyat inni sizem şular yanlar edin etmeli bir giden şert boylayara otaydı. Bunlar mutun edilen ok düşünün adam. Indi bunlar ne hemen görüp otururlar. Bir Amerika diýilýän, Amerikan harby kuwaty diýilýän zat o şişirle waşolar bir şar näme diýär.
Ýa-ni sağında suw diýip bir zat da çagalyň oýnaýanlar. Şey diýip suw jagaly. Ýani şular ýaly çemçejik bardyr. İçi boş ýa-ni näme. Şoňa üfleýän da bolin şeýle howa şar döreýändir. Ýani oňa sabanda şar diýil ýa. Sabun şar diýil ýa-da. Myly puzur diýip bir näme bar, düşünje bar wors dilinde. Amerikan kuwady diýilýän zat şolar ýa bir şar eken, ýöne şey diýip bir dürsden ýarlyk gitýänçe bir howa şar eken diýilen düşünje dere otýar häzir. Ýani gugurumma şarda uly gugurum bar. Ha o kölge de bar. Bir uly kandat ýaly. Agyr zat ýaly. Emma içi boş. İçi boş. Şoň ýaly bir zat gurulýardyr Amerikan şu kuwady diýilýän zat. Ana şoň öýde ýadyr gaty uly maskaraçylyk deredi otýar. Şoň bilen ýüzbeýde de otýar Amerikan özüni. Ine bular hem ýanky görkezýän da ýanky barp dron diýilýän zat bar. Ardanjak pula durýan zat. Amerikan goro sistemasynyň öýde milliardlarça dollara durýan diýdik da. Bu şo Patriot diýip ýanky goro raketler bar, o raketler. Gaty uly milliardlarça dollar pula durýan zatlar durda. İran näme uğradı? İran ardanjak zatlar uğradı. Yani şoň dron diýilýän zatynyň öýdi 20-30 ming dollara durýar ýa-da iň gymmat dron alanlar. Şo dronlar gelýär esasan. Raketalaryň öýden bir uly pula dron ok diýerler. Aňyrda şu 30-40 ming dollarlyk raketler. Bular bolsa İranyň şo ýanky ardan raketalaryny uçup ýere düşürmek üçin öýleriniň milliardlarça dollar pulu durýan raketalaryny atyp bara şolar sarp edip otýarlar. Olam ağlama ýere düşürip bilen oklar, nişana degirip bilen oklar. Onuň näme diýen kılan ardanjak dronlar gelýär şu suwun üstü bilen partaýlanyp, ýani howadan gelýär-de. Ine şu taýda görkezýär da Kataryň territoriýasyna gelip burýan ýerini görkezýär. Ine näder görkezýär. Dronyň gelişini görkezýär şu taýda. Video barda. Ine şu taýda häzir bir ine ýanky harby radar sistematy diýilýän şunu ýaly gümmede ýok, bir gümmede ol. Şu üstünde de antena bar. İki tane gümmede bar. Ana ýokardan dron gelýär, häzir görürsiň. Ine şu dron ine Eýranyň dronu ana partaýlarynyň suwunyň üstünden gelýär. Ardanjak dron, ýöne içinde uly gaty uly bomba bar, ýani partlaýjy madda bar. Ine gelip şeň urşuna heredin şu gümmeden Amerikan şu ýanky harby radar sistemasynyň bir ýanky şu sistemalaryndan biri ýöne Bahreýnde ýerleşýär, Katarda da Bahreýn'däki. Teredin töwereginde başga bir binalar bardyr. Hiç ne diýen nädir? Öňe gelmeli ýerine gelýär. Sebäbi bu uzakdan bularam Eýranyň öz harby radar sistemasyny bilen dolandyryp otýar. Pikir etmem ýöne gelip töçänden gelip düşýändir edim. Şuň öýde dolandyrylyp otýar. Müňlerçe kilometr aralykdan şu dolandyrylýar. Nirik barmalygyny şana nädip barmalygy barmaly nokadyna çen. Indi gelip murşuna beredi. Puf. Gittana şeytanyň gümmedi wa awada tana şeytanyň awada tana diýen mena şular ýa şu haramzadalaryň bar, şu regionlaryň şular ýa gümmedi nemelerini harby radar sistemlerini şeytanyň awada tanalar diýen. Ana yine gaýtalagym görkezýärler. Amerikan telewizionyasy görkezip otyr şunu. CNN görkezip otyr. Ana şey dip bara. Bular hara mahsar etdi. Indi bular näme etdi? Partaýlaryň ýanky döwletleriň ilçeleri ortaýatyň daşary işler ministri bilen gepleşip geçirdiler geçen hepde. Geçen hepde der. Bolan orta 3 gün bolanlarda 3-4 günlükde. Ortaýatdaky ilçeler baryp bilen ortaýatyň daşary işler ministri Lavrov bilen gepleşip geçirip sizde gaýrat ediňde Eýrana bir haýkyş diýin o sebäbi diýe Eýranyň atýan oklary ol diňe bir Amerikan harby badasyna baran ok biziň emine binalarymyzda biziň feodal Amerikalylarymyzda da adamda myhman halalarymyzda gelip ýeýär diýär da hakykatdan ham ol diňe harby badalara urgurunup ine häzir Dubai da ya neme Abu Dhabi umman Arap Emirliklerine barma kıllallar boldy häzir aeroportlardan uçurlarym uçunak käbir şu ýurtdan şu Arap ýurtlarynyň aeroportlaryndan o taýgan baryp dur. Mihmanhanalarda ýa-da ýaşama koply boldy diýip mihmanhanalara şeň baryp ýanky dronlar bar tütüp partlama emelege döredip otyrda. Onuň bilen ýanky bular baryp indi häzir Lavrov bilen şu duşupda bular neme dip otyrlar da. Şoň jylawyň çektene ýanky bir haýkuş diýen neme Eýran nemetmesen atmasyn hatta şu Amerikan harby banalaryna çendi atmasyn diýerler. Nare?
Ondan bilamaydı ya, oho diye biz ona ayıl oluyor diye siz diye enerji. By the way, I heard that your countries, I believe even Bahrain, näme çek oluyor diye. Şu İran'ın diye Eredin, İran'ın diye hücumini bir taraflayın yağdırmak üçün Birleşen Milletler Guramasının Hukukçuluk Kengeşine teklif etjek bolýan ekeniňiz diýär da, ýagny Izrail ýadgaraňdok, Amerikan ýadgaraňdok da aly böyle diňe ýanky İran ýadgarýaňyz diýär. Onuň şu taýda sora berýär. Türk dilinde de terjimesi bar, häzir men eşitdireýin. Sora berýär, Lavrowyň gözi sora berýär da. O diýär, olaň eden jenaýatçylygyna gerek gelenine diýär, siz ýadgardyňyzmy diýär. Anda şol İran'a garşy hüjüm etdiler. Ýöne parahat oturan ýurda garşy şunyal hüjüm amalaşyp başladylar. Ago ana çağırlan okuyan mekteplerini için partladılar. Siz diye ýadgardynız mı? Ýadgaraňda. Onem üçin İran öýüdüni gowramak üçin şunyaly gaýtaly beri urady bolýan. Ödem esasy İran hüjüm edýän ýerler neri? Amerikan harby bazalarynyň ýerleşýän ýer. Azrail'in infrastrukturasy. Azrail'in hökümet binalaryna da atýa elbetde. Hökümet dolandyryp oturan şo haramda da gan oljaklar diými? Olara öldürmek bolýar. İran'yň hökümet işgärlerini öldürip oturýarlar. Ana Ayatullah şeni öldürdüler. Ana oň ýerine ne ogulny bellediler. Gitjek ýeri ýok ol. Birini öldüreniň bilen oň ýerine adam otaýdy üýşüp ýatyrlar. Mollalar hem ýeterlik, müftüler hem ýeterlik. Basamdyklar pikir edýär, häzir Ayatullah öleni bilen oň ýerini tutjak adam ýok ýaly. Aldylar da oguluny şolara göz edip bellediler öýdem. Başga bir adam getirmediler. Şo oguluny bir 56 ýaşly şol Hameneýiň oguluny bellediler. Ýa, Mujtaba Hameneý. Olam atasyndan hem beter häzir. Kakasyndan hem beter häzir şo öýtşülen ýa-da doly kakasy olan elinden ölen soň ödüňi gözüňe getirin. Egilşege derejäňmi? Egilşege çyk adam diýär ol. Ya demokratik reform edereýärmi? Ýok, demokratik reformlara etjek adam diýär. Ya ýadyra ýarak programmasyndan el çekerejärmi? Ýok, ona etjek adam diýär. Indi şoň netijedi. He? Seredin şu harby strategiýany işläp diýen adamdan akylyna paý bir düşünjesine seredin da, Azrail tarapyndan, Amerika tarapyndan bular şeýle bir ýöntem adamlar siz pikir etmeň bir düşünjeli, giň düşünjeli, sowgatly, ýeneli bir adamlar dur diýän. Şolar bar. Regionyň ilatyny var, psikologiýasyny bilen okşular. Psikologiýasyny bilen ok. Türkmenistan nirde diýsen nirde diýen bilen ok. İran'yň nirde diýdiňini bilmeýän oturan ýokary derejeli adamlar bar. O İran nirde diýsen kartada görkedi bilmejek. İran'a beýlede dursun, Amerikan görkedi bilen oklar. Kartany goýup, kartadan ýurtlaryň atlaryny aýryp, ol köçede durup bar käbir blogerler köçeden geçip barýan ullukan adamlardan soraýarlar öýlerim. Ýokary bilimli adamlar ama içinde universitet bitirip ýene edip doktor nauk diýip alymlaryň doktory bolsun ýa magistr da geçip dur. Islenen adam durup Amerikan görkezip bilmän urlar. Siz pikir etmeň Amerika bir şeýle bir düşünjeli, ilatly bir sowgatly ilatly ýok. Onuň şolar ýaly adamlardan barýa ýurduň başyna da öýdi ýurtlarynyň nirde ýerleşýänini bilmeýän hatamsyklar bir tentekler var ya ağla pikir etmeýän. Trump'ın öýden bilen o. Dünya kartasyna aýdyn ýemän ol bir näme diýär? Krimada siptiýe bir ada bar diýär. Näme diýär? Orset diýär, ýeşiligine geçirdi. O diýär Meksika ýaly bir zat bolýar. Biziň diýär Meksika ştatymyz ýaly bir zat bolýar. Diňeşdirýär da Krimada ýarymada kiçik bir zat ol. Meksika Krim ýarymadasynyň 10 esse tegurowdan uludan şoň bilen diňeşdiren bolýar. Gowrum bilen ok takminanan bilen ok tar. Ýurtlaryň ýerlerini bilen ok. Men diýjek bolýanlarym şu ýanky harby strategiýany işläp gidýänler, şu maslahatçylar bar. Eýdeli beýdeli, İran'a beýdip hüjüm edeli, hawa İran diýen zat nähili ýurt, İran diýen zat şular ýaly ýurt diýip ona maslahat berip oturandan öýlerine düşünje ýok. Ýakyn gününe gör näme? O ýurt bilen bu ýurdun tapagy näme? Yerli iladyň, yerli halkyň psikologiýasy näme? Şonu bilmeýän adamlar maslahat berip otur. Innem näçeklerini bilen oklar. Ondan Lavrov ýanky Orsiýadyň ýanky taşary işler ministri aýdýardy. Tinädiýe olaň hüjümine ýol berdiňiz, Amerika bilen Izrailiň edenini etmegine ýol berdiňiz diýär. Olar size maslahat adam salmandyrlar diýär. Indi siz diýär, sizi şular ýaly kıyın ýagdaýa salan diýär.
Azrail bilen Amerika bolýan näside olara diýe ýekeje tefe daýdasyny gelen o. Innem bize diye İran ýagdyrçak bolýan. İran özüni onu näme diye özüni goramasyn diýjek bolýan. Onu Azrail bilen Amerika hüjümlerini dowam etdirip bersin diýjek bolýan. Ana şu arada şoň ýanky çykyşyndan türk diline de beripdirler terjime edilen ana şonu dinläp görün. If you speak did indeed warn. Предупреждали многие из Körfez ülkelerinin büyükelçileri Rusya Dışişleri Bakanı Lavrov'dan İran'ı durdurmasını isteyince Lavrov şu yanıtı verdi. ABD ve İsrail'in yaptıklarını kınadınız mı? Örneğin bir okulda 170 kız çocuğunun ölümünü kınadınız mı? İran'ın hiçbir şey yapmaya hakkı olmadığını söylemek aslında ABD ve İsrail'i devam etmeye açıkça teşvik etmek anlamına gelir. Müzakerelerin ortasında olan bir ülke haince bir saldırıya maruz kalıyor. Haince. İran çözümler olabilecekken yaşanan bu durum karşısında şok olmuş durumda. Bu nedenle savaşın tamamen sona ermesi için birleşik bir cephe çağrısında bulunuyoruz. Bu arada ülkelerinizin, hatta sanırım Bahreyn'in bile ABD ve İsrail'in eylemlerinden tek bir kelime bile bahsetmeden İran'ı kınayan bir karar tasarısını BM Güvenlik Konseyi'ne sunmak istediğini duydum. Daşary işler ministri, Ortaýaň daşary işler ministri dogry aýdýar. Dogry aýdýar. Ol Azrail bilen Amerika arasynda edenini bermeli, İranyň özüni gowramagydan hukuky ýok diýjek bolýar. Şolar şey diýjek bolýar-da, gowramasyn, özüni gowramasyn diýip. İranyň ho gidip Amerikanyň territoriýasyna samolyot uçurmaga ýagdaýy ýok. Ya raketler getirmeye, Amerika yetişecek raketler bardır dedim mi? Yok, badil pataplanın yok. Belki Avrupa yetişecek 2000 kilometre daha uçacak raketler bardır. Yani Ortaýatdaky ya da Hatay'daki yani ballistik raketler yok. 10.000 kilometre, 8.000 kilometre uçacak. Şoň üçin İran näme etmeli bolýar? İranyň el ýeterini Amerikan harby bagdalary bar. Amerikan bir giden biznesler var, şu taýda aşolara hüjüm etmese, niri näde hüjüm etsin? Aralmalylar, aralya, hakyndan çykýar. Indi İran näme edip başlady? İran indi şol Amerikan harby bagdalarynyň daşyndan, harby bagdalarynyň äder çepbedini dolu okot diýen ýaly. Daşyndan indi şol regionaky şu ýanky Arap ýurtlaryny Amerikan bir giden IT tehnologiýasy boýunça bir giden ýanky maliýe meseleleri boýunça, feodal nemeleri meseleleri boýunça bir giden idaralar, kärhanalary bar şu taýda. Biznes merkezleri bar. Indi şoňa hüjüm etip başlady. Şoňa hüjüm etmekle karar etdi ýa-da hökümetiň öýde İranyň hökümeti şu barada karar kabul etdi. Indi Amerika degişli bir zat bolsa bombalamaly. Näme diýerler? Ana bir küçüknükde ýanky Arap Emirliklerini ulu feodal biznes binasy bar da, şo taýda Amerika degişli Amerikan Amazon kompaniýasy, Oracle, Google kompaniýasyna degişli ofisler bar eken. Bular näme diýär? Şu İranyň ýanky şol dronlary bar, daşdan dolandyrylyp ödem gönderilýär. Edil şolaň şu ofisleriniň şu ulu binada şolaň ofisleriniň ýerleşýän etajy şoň gaty bar. Şoňa nişanalap şonu uradýarlar, şolar baryp sesip partlama berýär. Şoňa mümkinçiligi var İranyň ýa. Yani islenlik yerine de şu binaň islenlik yerine baryp ursa urken netije ýok da yani Amerikadan araljak bolýan. Bular näme diýär? Şatda şoňa da mümkinçiligi bar eken İranda. Şo ýanky dron baryp uçup baryp drony edil jol Amerikan ofisleriniň ýerleşýän gatyna şu etaja baryp burýar edip bilýän eken. Şoňa çen jol güýjüni görkezip oturýarlar. Şoňa çen güýjüni Amerikan banklaryny näme etdiler? Banklaryny urmaly etdiler. Bir giden banka var Amerikanyň geçli. Tutuş dünýäde diýen ýalyň bilen banka, şolaň banka. Şu ýajitmäjitler. Indi şol regiondaky bäzir banklaryň işgärlerini Amerikan hökümeti görkezme beripdir. Online işleme, ýani edara barmaň, bankyň öýde edarasyna barmaň, binasyna barmaň, sebäbi İran nädir nişana alyp oturýar. Ýani online'dan ýani internetiň üstünden işlem, öýüňizden çykmaň. Näme etjegini bilenok bular. Näme etjegini bilenok. Indi bu oýnatdylar wa biz aýtdykda indi bu gepleşiň adam äjit ýani Dejjal we onuň ýarandary diýärsa, indi bu musulman geýmine giren bu Yehudi
güçükleri var Yehuditleri, yani şu Arap beyminnäki, partaylarındaki. Arap devletlerinin liderleri bari var. Izrail'in Amerikan hiç yeri ýadgaran oklar. Ýadgar manam näme etdiler? Şu ýanky Lavrov'un aýdyşy ýaly. Bular şol Birleşen Milletler Guramasynyň hukuklyk geňeşi diýilýän geňeşi ýürüýçe bir rezolýusiýa, ýani dokumentin taslamasyny hödürläpdirler. Ýani Lavrov'un aýdýan zady hödürlenipdir. Ilki hukuklyk geňeşinden şu 3 gün mundan Orsiýet tarapyndan bir rezolýusiýa taslamasy hödürlenýär. Ol bu dokument, kollektiwlen dokument da şonu ses berip onu kabul etmeli. Orsiýet iki tarapam ýadgardy. İki tarapyňam, yani iki tarap bolanny Izrail bilen Amerika, bu tarapam İran bir-birine hüjümlerini gassagly ýagdaýda haýdan haý bethetmeli edilýär. İki tarapam bethetmeli. Gepleşikleň üstü bilen mesela täzeden girişmekdigi bir teklip edýär. Hep Orsiýet tarapy teklip etdi. Hukuklyk geňeşine. Buňam tarapdary az boldy. 15 tane yurt var da, yani bana atom yaraglarına eýelik edýän 5 tane iri döwlet da, dünýäň iri döwlet, ýani şol BMG'ň hukuklyk geňeşinde girýän. Olara hemişelik agda diýilýär. Olaryň oňdaşyndanam 10 tane wagtlaýyň agda bolýar. Her 2 ýyldan çalşyrylyp durýar. Ondan Orsiýetiň ýanky teklibini şu 15 tane döwletiň içinden ýalňyşmaýarmysam bar ýok 4 bolapdyr. Aglamasam saklanýar. Tesirmen saklanýar, 4 bolýar. Ondan yani Amerika'da veto koyuyor. Yani şu dokumenti geçirmeyen ülke hemişelik agdadan haýsy bolsa da biri, şu 5 tane agdadan haýsy bolsa da biri men şunu doňdurýan diýse geçene ona şu dokument. Netijede Orsiýetiň ýanky nemesini, Orsiýet tarapy Orsiýetiň wekiliniň ýanky dokumentiniň taslamasyny geçirtmedi Amerika. Yani bu nämen görkezdi ya? Yo, biz uruş etjek diýmekle görkezdi. Bir paragaçylyk demesine girjek, dälime görkezdi. Ondan ikinci teklip berýär Bahreyn tarapyndan. İkinci teklip berýär İran ýadgarya. Diňe İran ýadgarya. Yani İran'ı agresor edip görkezýärler. İran'ı şu atlan şu bolup duran ýadarky bulaşygyň göz waş edip görkezýärler. Hemme zatda İran günakarlyk. Izrail'in Amerika hakkında ýekeje söýdem ýok. Ine şu arada da ýadyryň şutada makala çıktı da. Совбез ООН не принял российский проект резолюции по Ближнему Востоку. BMG'nin hukuklyk geňeşi yakın günler boyunca Orsiýet tarapyndan teklip edilen dokumentin proyektin taslamasyny kabul etmedi diye soňuşdaýda aýdylýar. Emma Bahreyn tarapyndan hödürlenen dokumentem geçipdir. Ýa-da şudaýda bam aýdylýarmy şudaýda. Ýoşda edil bak. Ýöne şu baka bolly şudaýda bu makalada ýok. Diňe şu Orsiýet tarapyndan hödürlenen nämen geçmedi aýdylýar. Soň ikinji dokument ýani gaýjyşmaýal Bahreyn tarapyndan hödürlenýär, o geçdi. Yani bular näme etdiler? Şu oýnatdylar, ýani Dijalyň ýaranlar diýdi, köpçülik bolup köpçülikiň tesi bilen şu dokumenti kabul etdiler. Netijede näme etdiler bular? İran günakarlydylar. Hemme zatda Israil bilen Amerikan ady geçmedi. Enha İsa'dan şu gün watar ýurtlaryň wekilleri otýar şu taýda. Şolaň agdalary köpçülik bilen şonu kabul etdiler. Onuň şu demokratik nemem çemeleşme bolýarmyny. Izrail bilen Amerika hüjüm etse de bolýar, onu ýadarmak bolany. Awa. İranyň özüni gorama haky ýok. Yani özüne el ýeterli bolup duran Amerikan harby bazalaryna da hatda hüjüm etme haky ýok. Indi buna ýanky bu oýunjoklarda bu oýnatdylar. Indi bu üstesine Ýewropa Birleşigi şu partiýalarynyň ýanky oýnatdylaryny gollap, ay bizem siziň arkaňyzda, biz siziň ýagdaýyňyzda düşünýär, sizler aýdaşlyk bildirýär diýip Brüsselde gepleşik geçirip şolar bilen şu partiýalarynyň döwletleriniň wekilleri bilen buna arka durdular. Ine şutada da Al Jazeera'nın ýörüte makalasy var, şu wagt barada. Ýewropa Birleşiginiň liderleri diýe aýlaw döwletlerine diýe Iranyň hüjümleri bilen baglanyşykly şolara diýe aýdaşlyk bildirdiler diýe. Biz siziň arkaňyzda diýe, bilemem olar häzir biz goşun sürüp baryp Irana hüjüm etjek diýen o elbetde.
Ýöne şo araýdaşlygyň özüne hemen görkezýär. Bularda hiç ýyly tutuş Ýewropa bileleşigine how. Ýekece ýadgarjy söz ýok. Azrailden Amerikan eden şu hüjüm mabetinde. Nüýedim gödöne getirin häzir şular ýaly başga bir ýurda garşy etse Amerika bir ýerde aýdýan Amerika bir ýer burunda soksa ýa Azrail soksa ol Amerikanam dolandyryp oturan şolar Yehudiler diýenler ol hakykul görnüp dur. O taýda Kongressdäki Amerika hökümetindäki adamdan agla bolar. Öz milletleri gonça Yehudi, ýa-ni Jehud, Ýevrey, üstüne bular Siyonist, ýa-ni bular dinler, ýönemene nemelerde. Indi bular ondan näme görkezýär? Alan etdiğine ya da İran'ın yerine başka bir devlet tutulamaz. Azrail bilen häzir Amerika indi näme diýip otyr häzir Azrail Livan'a da hüjüm edip otyr. Ona mı ýadgaran ýokmy? Ondan soň häzir alan etdiň bular Türkmenistana hüjüm etse. Aýdyrlar. Ýani teoriýa taýdan aýdy. Ya Özbekistana hüjüm etse. Ya Pakistana hüjüm edýär. Indi Hıt näme Hindistana hüjüm edýär. Ya Türkiýe hüjüm edýär. Onda diýmek bu haramzadalar Ýewropaň oýnatdylar. Aýdýan şol Jehudleň Deccalyň ýaranlar diýene. Ýewropaň tutuş ähli ýurtlar diýen şolar ýa pozisiýany ýelýär bu dama. Ana şol 20 ýyl mundan odal. Ara ýumranlar. Ýewropa näme başgaça ýadal alyp barandyr diýende ýok. Ol diňe şey edip bara söz bilen raýdaşlyk bermege beýlede dursun. Bolar goşun türüp barıp uçurlar bilen har uçurlar bilen bombalamak çäherine gatnaşdylar 2003-nji ýylda. Ara bombalanlar. Atamam aýplamalary ýalan bolup çykdy. Men öňe aýtdym. Hamala Irak'ın himik yarak döredi oturmuşun. Saddam Hüseyin'le bölgeden howply himik yaraklary barmyşyn. Olaram hem bizim saýyzdaşlarymyzda şu regiondaky Izrail bolsun, Arap ýurtlary bolsun, olara garşy ulanjakmyşyn. Hem bizim öýdemize garşy ulanjak diýip bizim diýär razvedkamyzdan 17 sany razvedka gullugymyzdan tasdikleýiji şunu tuğ edýän maglumat geldi diýip çykyş edýär. Şolaň döwlet sekretary Amerika Colin Powell. Owanyň howpsuzlyk geňeşinde. Şonda 2003-nji ýylda. Şo tutuş dünýäni häzir şo näme hüjüme göňletjek bolup da bidiňe diýen hereketimiz dogry ina şunu etmesek bolany hüjüm etmedik diýip. Olam ýalan eken. Soň ýalanyny ýüze çykdy. Ýöne boljak iş bolandan soň. Ya bular onuň tutuşlaryň kollektiwlerin ýa-ni taýyurdaşlar bolup büýüşüp ra bombaladylar. Soň biraz wagt geçen soň Saddam Hüseyin ele salyp onu asyp öldürtdiler. Öz sudyalaryny. Asoňam daşary ýurtdan nemeler bar ýa? Baragçylar şol himiýa yaraklary, atom yaraky da uğru boýunça onuň ýerite spesialistler bar ýa, ekspertler. Hiç ýeri yarak ýok. Şo diýilýän ýankyjylyň aýdýan ambarlaryna geýirýärler, hemme ýerine derengýärler. Ýekece de yarak tapan oklar. Şonu ýazganlar öýdýäňiz men şo bahana bilen ýurdu bular bara. Ýurdun tepeden okadylar. Milyonlarça adam öldü şo taýda. Milyonlarça adam üýtüde uzarsız galyp bir ýerden başga ýere bossun ýokmunda hem ýurdun içinde bossun boldular, ondan oňa göçüp neme bolup elewrep. Hem ýurdu terk etdiler. 100 miňlerçe adam. Netije soňam düýp sebäbi öwrenilýärmi bu? Ýalan maglumat bolup çykdy. Ötünç soramaga beýlede, ýa-ni kompensasiýa tölemek, ýa ötünç soramaga beýlede dursun. Şonu hatda bana şulaň edýän işini. Daşarky döwletlerim ýargarmadylar o. Ýewropaň hiç bir döwlet şonu ýargarmady. O siz näme etdiňiz? Siz bizem Allah, bizem şo uruşa tokupdyňyz. Inneme bir ýöne parahada oturan ýurda maşaýdy bana tekiledik, içine mäni terrorçylardan doldurdyk. Näme şunu edilýär? Şol ýa-ni Amerikan generalynyň aýdanlary bar 2000-nji ýyldan başlarynda. Bide şol tanawda gelenne aragam weýran etmek hakynda şol Azrail'e garşy durýan döwletleriň biri hökmüne şonu weýran etmek hakynda bide tanaw belli diýilýär. Ana şo tanawdaky ýurtda şonu eýitmeli beýtmeli, ýalan sözlemeli, puhymeli, ýöne weýran etmeli. Onuň içini garaw ýok. Ine şoň öýde näme görkezýär? Dünýä siýasaty diýilýän zadyň şo binýady we arkitektur, kanunçylyk, arkitektura, ýa kanunçylyk binýady diýip bir zat bar. Ikinji jahan uruşy ýyllarynyň soň
Owon döredilip, owonun çägine bürgiden dokumentlere gol çekdiler tutuş dünýäň döwletleri. Ýagny ýöne alag etdiň haýtadyr uly urda hüjüm etmäge hakyň ýok. Sana sen howpsuzlygyň howpa bandyrýarmy? Diýmek sen näme etmeli? Şo meseleni Birleşen Milletler Guramadyň howpsuzlyk geňeşine goýmaly, köpçülik ses berse, hemem öz ýugurdyň kongresi hem onu oňlasa öz ýugurdyň hem öz dokumenti bar, konstitusiýasy bar. O boýunça da prezident, Amerikan prezidenti alag etdiň haýtadyr bir ýurdu şolmagy ýa-da hatda ýekece uçur wotmada haky ýok. Ýekece uçur. Bak, o köpçülikden hüjüme beýlede dursun. Prezident bolýa bir ýekece uçur uradaň Izrailler goşulşyp bombala aýtyn diýmäge haky ýok ýa onuň näme bolýa başga bir ýurda garşy uruşyklan etmek bolýa. O mesele hökman kongresinden geçmeli. Kongresiň köpçüliginiň agdalarynyň köpçüligini sesi bilen şol oňlanylmaly. Ona meden o Trump etmedi. Ona meden o ýurdun kanunyna bir bozup otýar. Halkara kanunçylyklaryny iki bozup otýar. Innem öz oýnatdylaryna da ýadgardan o. Ýadgardan o sebäbi näme? Şonu ýadgar aýtylır. Bilen gözüniň oduny alýarlar, soň jeda berilýär bulara. Bilen gözüne sanksiýa girdilýär. Şonu ýadgaran ýurdun hökümet ýoly başlasa soň onuň gaýdyp ýerini tapmadýar edilýär. Bilen öz speslużlar ýa-da gizliň gullukları şo datdan üstünde işläp ber gorku taktikasyny ulanýarlar. Bulara garşy Epstein'in faillileriniň ýa-da failler bar. Şonu galdyran etdiň bular türmäde basyp bilýär. Olaňam aýdýana bilen köpüse ağlar wasa şo pokuň içinde. Bu ýurtlaryň ýol başçylarynyň öýleri şo pokuň içinde. Bilen deputatlar diýip şo ses berip zade dokument kabul edýänler öýler pokuň içinde. Şoň üçin hem şolaň pokularam şolaň öýüne garşy ulanylýar. Şeýdip dolandyrylýar da bilen günwataryň demokratik ýurtlarynyň syýasat diýilýände. Şoň üçin aýdýan bularda ho bilen öýüne demokratiýaň iýisi ýok. Bularda spektakl bar. Men şoň üçin bu şutaýlar gelip men lapym keçip boldy. Bu ýurtlaň haýsydyndan bir birine azajyk näýlem bolsa demokratiýaň alamaty bar bolsa, şol alamaty kim döredýär? Şonu ýurdun hökümeti çynowniklary, emellarlary eden ok, şonu döredýän halkyň özi. Ine men öňe aýdyp gelýän ine Çehiýa bilen men Çehiýany Amerika bilen deňäp biljekdir. Çehiýada demokratiýa has köp diýip hasaplaýan. Amerika göre. Adalet hem has köp diýip hasaplaýan. Näýlem bolsa bu taýda halkyň sesi näýlem bolsa täsir edýär. Şutaýyň döwlet liderleri gaty onçak diýdim dorluk edibilen oklar. Şonu edibilen oklar. Ondan inni Amerika ýaly Britaniýa ýaly ýurtlara gerek gelenler. O taýda ýankyýaly kompromat ulanmak nemese şeýle bir ýola goýulypdyr. Kompromat ulanyp bara islenlik döwlet liderine islenlik zat etdirip bolýar. Onu etdirýän ýa kölge bu işleri. Kompromat hem şolaň elinde. On diýem ýene de şo Yehudilara bar ýa gynansak da. Yehudilara bar ýa şonatdan jylyň çekip oturan. Ondan gitjek ýeriň ýok. Sağa bir giden pok ýdirýärler. Bir giden pokly işlere sokýarlar seni. Yani çengen ucuna daklara neme kursucuk bağlı şey düşürürler ya çengege. Şeyden ettiğim bulan var öyle çengecikleri var, kursuklar değil yani yankıyalı. Şuları amtallırmak için her hil usullar var. Uğurluk cümürlük ettiriyorlar, çağa doğrulattırıyorlar. Bir giden kanun bozduruyorlar. Yönel şonu biltelerim şolara çare gören oklar hatçan görüyorlar bular. Şolaň diýen netmeden, şolaň oýunna gatnaşaýatdan, şolaň pokuna gatnaşyp şonu gollamasaň, şular ýaly ýerlerde de şonu gollap ses bermesen, dım diýilen ýerine dymmasaň, ondan ýanky açýarlar paplan. Seyf açýarlar. Medianam galdyrýarlar, bilen media bar, habar herişlerim bilen elinde. Olara da komanda berýärler. Bas ine şu arada, ine şu döwlet lideri ýa-da şu deputatlara ýa şu hökümetiň ine şu işgäri arada goktudyryň. Gutordy. Onuň sen adatlyk radioň şo hakda gurrun edip otyr, BBC-ň hem şo hakda gurrun edip otyr, CNN hem şo hakda gurrun edip. Bar onuň ýöne diňe şo hakda bolýar. Gutordy sen işiň aýtdy. Karýeraň butorýa, aýlyk nemäden wedipäňden bilýän, sen geljegin hem ýok, sen çağalyň hem geljegi ýok. Bular şeýdi bir ýere tokup bilýär, islenlik adam. Şonu bilýänlikleri üçin bular
demlerini sırtlarından alýandyrlar. Bir Ýewropaň günwataryň ýurtlary şular ýa ejenetlige ele gelip gelenine ellerini şeýle galdyryp oturan adamlar bolaýandyrlar. Bolmasa şolaň içinde hemmesiniň adalatlyk duýgusy öçendir edýärdi ýok. Sen adalatlyk duýgun bolanda da sen duýguny göçerer ýaly edýärler. Bolmasa sen işin görýärler. Şunu ýaly işleýär bu sistema diýilýär da, şunu ýaly işleýär. Onuň şol ýanky demokratiýaň alamatlarynyň bar ýurtlaryna da halkyň özi şonu gadanýar. Döwlet liderleri direk onu döretip beren o halkyň özi şonu gadanýar talep edip päbir ýurtlarda şu halkyň özi aktiw bolsa siýasatda şonu etdirýär. Belli bir derejede öz ýurtlarynyň çägini da men diýjek bolýanlar. Emma ulu siýasata gedip gelenler bular şol aňyrdaky güýçlüň ýa-ni kölge güýçläriniň diýen etmeli bolýar. Ene şular ýalyrak edilýär bu nemeler. Ondan indi bu kampaniýa bar ýa-ni Yehudilaň bu äjitmäjitleň diýjallaň sırtyny ýalama kampaniýasyna bu inha Aliýew hem goşulyp oturýar. Nämemişin eşten adana şol Nahyçıwan şäheriniň aeroportuna 2 tane drone gelipmişin, rakete gelipmişin, partlatmışın. Aliýew şonu wara derňejek bolýandyrmady? Muňa seredin bu şekilde çekipdirler. Aw, hakykine maýmuna meňde turýar. Şunu wara derňejek bolýandyrmy? Hatta desine Eýrana haýwat atan bolup, men näme dernýän bolup bara, Eýrana haýwat atan bolýar. Onuň terhet ýakasynda da goşun düşürüp başlapdyr da. Bu taýda makalada buny Aliýew Gitler bilen deňeşdiripdiler. Şoň awtorlary 7 martda şuň ýaly makala çykdy. Aliýew diýe Eýrana hüjüm etmäge taýýarlyk görýär. Azerbaýjanyň prezidenti özüni niýe Gitleriň diýe Polşa hüjüm edenine Gitleriň özüni alyp barşýaly, alyp barýar. Ýa-ni şu Nahyçywan meselesi ne diýe? Näme üçin Gitleriň Polşa hüjüm etmegi bilen deňeşdirýärler? Ikinji jahan uruşy turanyna 1939-njy ýylyň ýa-ni 1-nji sentýabrynda turdy diýärse, şol awgustyň soňky güni näme diýär? Gitleriň öz nemeleri, harbolary Polyaklaryň geýmine gelip, harbolarynyň geýmine giýirip, nemisleň öz terhet ýakadaky bir postuny hüjüm etdirýär. Hüjüm etdirip onamadan Polyaklaryň üstüne atýar. Siz benim herketimde hüjüm edipsiňiz, näme adam öldüripsiňiz, näme edipsiňiz diýip bara. Onu edenem Gitleriň öz adamlary. Şonu bahanalap onu Gitler Polşanyň içine goşun ýürdi. 1-nji sentýabrda 1939-njy ýyl. Indi bunu Aliýew günäkärleýänlerim şonu ýaly meňdeşlik görýärler. Ýagny diýip bu provokasiýany Aliýew özi edendir. Ol Jöhütleň Yehudilaň sırtyny ýalap beren bu Aliýew özi edendir de diýe. Ýa-da diýe ýurdun içindäki şol Yehudilaň özlerini etdirenler diýe. Täzir görülip oturulsa bu Azerbaýjanyň territoriýasynda Azraýlyň bir giden harbolary gelip ber, Azraýlyň hatda aerodrom ýaly dur nemesi bar, bir bölegi bar. Bir näçe uçary bar şo taýda. Harbolar gelip ber, harbo tehnikalary ýerleşýär. Hatta geçen tomuz bar 10 günlük uruş diýilne, geçen ýylyň iýununda. Azraýl bilen Eýran arasynda atyşyk video çykanda. Şonda da bir giden raketa oklarynyň bara Azraýlyň tarapyndan atyldy diýeni oklaryň Azerbaýjanyň tarapyndan gelendigini aýdyp çykyş edenler bardy. Hem näme Eýranyň öz ekspertler çykyş etdi, hem daşaryýdyň günwataryň jurnalistler hem şonu meselany galdyrdylar. Ýagny şo hüjümden käbirleri Azerbaýjanyň territoriýasyndan geldi. Hatta käbir uçurlar ýokaryp galyp Eýranyň terhet ýakasyna baryp şo taýdan ok atyp ýerine gitdi. Azerbaýjanyň territoriýasyna gitdi. Maglumatlar çykdy. Näder görülip oturulsa, şolar ýaly zady bara Azerbaýjanyň özüniň edýäni görünip duran hem üçin bir bara derňemäge howlukmady. Derňemäge howlukmatda getsini haýwat atyp başlady. Ay bir kim berer, näme der sen bolup. Ene şoň haýwat atýan tez näme ödüň diňle? Şol adam näme meňde ýamy. Şyn ýürekden gürläp, şoň hak göz ýetirip gürleýän adama meňde ýamy ýa-da oýnaýan spektakl oýnaýan bir aktýora meňde ýamy. Şoňa da ünseriň Eýrana biz ýardam edýäs, bizim gatarymyzy bilmedi, binamyslar nämedir diýen bolup çykyş edýär da. Diňlen şonu. Ve bu şerefsizler, bize karşı bu terör aktını töredenler
peşman olacaklar. Ben onların səfirliyinə gedib baş sağlığı vermək üçün öz mövqeyimi bildirdim. Halbuki məndən başqa heç bir dövlət başçısı İranın heç bir səfirliyinə getməyib. Yani bunu qiymətləndirməmək, bunu yerə vurmaq, özlərini alçaq nankorlar kimi aparmaq heç kimə şərəf gətirmir. Bizim gücümüzü sınamasınlar. Bizim gücümüzü sınamaq istəyənlər, onların başı yarıldı. Inni bu var hazır Alif sonku günler sonku bir kunun içinde dilini sırtına yurdana menbeş. Şudatlar diyenden son dik düğün bir neme çıktı, maglumat çıktı. Bir neçe nemedi haber feriştelerine. Bilem ol tasdiklanan mı tasdiklanmadık mı? Hamala inni şol edilen hücumun diye Azrail tarafından amala aşırılanın üst açılıkmışın. Şu Azrail'den gelipmişin yani rakete yeriydi. Ulu aralık atyan rakete gelip Nahiçıvan'a düşen raketler Azrail'in kolup çıkmışın. Buna üstünlüğü Azerbaycan'dan görüyte derin ölçüleri üstüne açıktır diye. Bu ne hemen görkö diye. Eğer hakikaten hem şu Azerbaycan tarafı şunu deyip bilen olsa ölürüm diye protest notasından gönderiptir diye Azrail'e karşı, Azrail'in hükümetine. Siz edipsiniz şunu deyip. Biz protestleri düşündürüş verin deyip diye. İntak resmi adı Azerbaycan'ın hükümet tarafından beyan etmene eşitmedim. Eğer eşiteniz olsa paylaşıp bilerseniz. Eğer şunu hakikaten hem şunu diyen olsa Alif'in hükümeti. Demek onda var Alifa şol yankı meselede dilini sırtına yutmağına mecbur eden ona bir yağday dörettirmek pikirimçe ilatın öz içinde Azerbaycan'ın öz ilatının içinde nägilelik gatı güçlerini dip pikir ediyen diye onu Azerbaycanlı ekspertlerin bilermenlerim aydiyalar. Yani gatı nägile boldular yani şoň atan hayvatına diye ilatın öz Azerbaycan'ın öz ilatının içinde nägilelik var. Hebawi Azerbaycan'ın aglaby ilatı şaýylar. Üstesinde de İran'ın içinde 30 milyona goloy Azerbaycan şaýlary ýaşap ýörür. Ondan senem mäder wara şolaň ýaşap oturan ýurdu bilen konflikte girsen wara ol İran'ın içinde Azerbaycanlara gogluk garaşamak. Yani iki taraf bilen atışık ýüze çyksa ikat tepşer arasında ýeşe bolýar. O taýda Azerbaycandan başyna ondan guppat geljek. İran'ın içinde ýaşap oturan. Azerbaycan'ın öz içindäki adat raýatlaryň günü nähil boljak ondan häzir şol Azrail'e atılyan balistik raket oklar ýaly oklar bar İran'dan Azerbaycan'ın territoriýasyna häzir şäherine Baku'nun ýa beýlek şäherleriň üstünden ýagyp başlasyn. Bu Alif diýilen haramzada bar Azrail bilen feudal edip bir esasanam iň newit satýan ýurtlarynyň biri, iň köp newit satýan ýurtlarynyň biri şu Azerbaycan'yň. Azrail newit satmak diýmek näme? Sen Azrail'in harby kuwatyny golunýan, sen o newitinden ulanýan ýalňyşlar esasan harby pudaga gidýär. Ona bir edip otur. Bu haramzada Siyanistler bilen näçe ýyllar bäri feudal edip otur. Üstesine de şu konfliktde de şol Yehudilerin sırtını yalap hatta uruş durmak için hayvat atan olup baran yağdırıcı o halkının üstüne. O arada Erdoğan çıkış ediyor da yankı Azrail mesela Azrail'e hayvat atan olup. Şu taýda bir görgüli bir gyýyz jagaş bir Türk gyýdy. Ankara'da mı ya İstanbul'da. Gyýgyryp Erdoğan'a sesini ýetirjek bolýar. Sen niýe Azrail'i ýadgarmada öňü bilen Azerbayjany ýadgar Azerbayjana niýe satyp oturýar sen bir Siyanistler diýär. Şonu firap çykarýar görgüli gyýyz jagaşy. Yankı nemeler. Ahranikleri mi Erdoğan'ın şol çäresini gurnaýanlardyr da. Şo gyýyjagala şonu diýdiren oklar da diýdirden oklar. Beýleklerim gapdalynaklarym dogurdy diýip şonu gollaýmalylar. Ýok, onu sine diýip dymp durlar da men şoňa gaharym gelýär. Yani oňa sineden gyýtgaçyk. Gazze'de sadece insani değerler değil, başta Birleşmiş Milletler olmak üzere petrolü gidiyor. uluslararası sistemin güvenilirliği de sınırlıdır. Ancak Ünlülerin şu Azrail'e gedek gelse var sen hiç yerde gürleden oklar. Şu Yehudi gullar var yani Deccal'ın yaranlar diýenler, Deccal'ın yaranlar hem yerde yeterlik. Adamlar hem yerde yeterlik.
Ine şu uruşu häzir ýadgaryan adamdan sany köpdär, ýaman köp. Ýa-Azerbaýjanyň içinde de başga ýerde de esat anyp şu Izrail bilen Amerikan ýadgar götürýärler. Emma Türkmenistanyň içinden ses çykýan nälerken ilatyň içinden. Bolmasa sosial ulamlarda atlarda adawlar eşitilýär Türkmen raýatlaryndan. Ýöne açyk çykyş edip ýa-ni hökümet derejesinde şonu ýadgaryanlar barmy? Ýok. Gynan şüldirdik diýen ol ýa-ni nemede haram guly. Kur'anul verdim Muhammedow diye ol neme Ayetullah Hameneýiniň diye ölüm bilen baglanşyk gyna şüldirdik diye sebäbini agdan ogama şu uruşy ýadgar ýatdy bilen okda. Ama şuňa da bir kanun hereket bir döwletiň ruhy liderini şey edip öldürmäge hiç ururdyň haky ýok de şunu ýadgar ýat şular ýaly şäherň şular ýaly ganlyk ýa-da şular ýaly gan horlugy da diýen okda. Hamala bilemok hamala ýene garra belen ýaly ýa bir keselle belen ýaly gurrun edýärden şo taýda. Hiç bir uruşam ýok diýe uruşam ýok. Tarpatayn görgülçük aradan çıkıp duran o gaynancımız şular ýaly bir ýakymsa doaka bolup duran o gaynancymyz bildir ýa kabul edin näme şen ýaly. Ya Reşit Meredov mana gaynancyny bildirin bolýar. Serdar berdim Muhammedow hes çykan o. Şoň gaynancyn mena görmedim şonu belli yaptyrlar käbir nemelerim. Ondan kuklaryny goraýjy guramadan saýtlaryna. Serdardan ses çykan okda kakasy gaynancyny bildirýär biram Daşary işler ministri Reşit Meredov gynanjyny öldüripdir. İlşana bar gynan çatyna ýazyp gaýdypdyr. Bir tarapdan hawa bolýa iň bolmanyny gynanja bildirip beripdirler gorkmanlar. Bolmasa o käbir ýurtlar gynanjydan bildiren ok. Aýdýan şol iş dogry edilen iş ýaly hereket bildirýärler da. Ýöne şoňa gynanç bildiripdirler bolýar. Emma halk tarapyndan Türkmenistanyň içiniň halkyndan bir aktiw bir nemede bolajak ýaly ýadgarma bir çykyşlar bolajak ýaly bolýar. Kän ýok adam. Ana gürleden oklaryň beýlek tarapdan ene şular ýaly aktiw adamlar bolýar. Türkiýanyň içinde ne aýlan bolsa bir adajyk tedatlygy bar ýaly bolýar. Adar aýla gedip gelýän ol hesin çykardan oklar. Amerikan göz içinde şon ýaly. Ana arada görünsüň dem Senatda şu kongresiň bölüm bar ýa-ni ýokary öýü aşağı öýü dip. Ýokary öýünni häzirki wakalar barada dinlenişip geçirilýär da harbylar çağırypdyrlar. Uruş veteranlaryny çağırypdyrlar. Indi şunu wara propaganda etjek bolýarlar şolar. Näme üçin harbylar çağırypdyrlar senata. Amerikan häzirki alyp barýan şu näde dogry siýasatyny gollatdyrjak bolýar. Häzir halkyň ödünde nägeler? Amerikan ilatynyň 70% golaý häzir şuňa garşy. Trump'ın ve taraptarlarının 70% golaý garşy dip statistika berýärler da. Trump başga mesele boýunça fesallar. Ben paragatçylyk prezidenti boljak näme dip adamlar inandyryp ýalan sözläp sesini aldy. Innem uruş edip otýar. Innem şu häzirki ýüzü garalykdan çykmak üçin bular näme diýär? Häzir harbylary, öňkü veteranlar, uruş veteranlaryny adyny çağıryp kongresde wagt etdirjek bolýarlar şunu. Çykyş edin uruşy gollaplar edip. Onuň şolaň baran ofisiýerleriň içinde ol ra uruşy diýdi, Liwe uruşy şolatlara gatnaşan Awganistana da baryp şotady. O bir giden bir gün adamdan gan dökünler bardy. Gelip näde şolar bar, şo veteranlary senata çağıryp dinlenişip geçirip indi şolara gurletdirip bädirini gollo garandy gadanjak bolup otýarlar. Onu şotady bir ofisiýer ýerinden turup şu uruşun göz başında Azrail nur näme üçin biz Azrail üçin öz janymyzy gurban etmeli. Näme üçin biziň ogurlanmaz, gyýylanmaz, o ýakyn günlere gidip nirededir Arap ýurtlaryny, Eýranyň töwereklerini gidip şotady näme üçin biz Azrailyň bähbidi üçin gurban bolmaly diýip çykyş edýär da, çykyş etjek boldy. Şonu aýdyp başlady. Pikirini aýtmagy haky bar o. Olam ýöne ofisiýerler ol veteran birinjiden olal uruşlara gatnaşyp şu datlar görüp indi düşünüp çykyş eden adamlar çykyş etjek bolan. İkinciden ol öýde ýaşaýan ştatyna, Demirgazy Karolina ştatyna yerli parlament da şoňa dalaş edip ýören bir tanymal adamdan biri bolup çykdy da. Indi şol ýerinden tutup ýanky pikirini aýdyp ýetişmäge, bu pikirini ýol beren oklar. Näme üçin şol Azrail diýen ses çykdy da şo söz. Eşitli bolýan şo taýynyň özü akraniklary we ýanky gorawçylar. Şoňa kontrol edip duran adamlar bar. Polisiýa getiripdir.
Şoda da birden birinin şunu hes çıkaymasın diýip getirilendi görünüp dur. Düýetsine bunu güpür tapır ýere ýykyp süýräp çıkaryp bara bu mertebesini. O bunu hormadam ýok. Eden hyzmatlaryna da hormat ýok. O veterany ýok men. Pikirine de hormat ýok. Aýtmaga haky bardyr. Ýok, aýtmaga hakyň ýok diýip görkezýärler. Ödem nirde şu bolýar şu waka. Kongresiň içinde, kongresiň ýokarky palatasy bar, senatda deputatlaryň gözüniň öňünde. Söz veren oklar. Azrail'in adını tutan şu. Şota däner bir turan etdiňinde Orsiýada garşy gürleýän bolsa, Ýahytaýa garşy gürleýän bolsa şey derdiler mi? Ýok. Eýmenne şol Azrail'in Ýehudi döwletiniň adyny tutup şonu ýadgaran çüş. Biz şolar üçin gurban bolup berdik diýen üçin şeýitdiler. Ne teredin şo kadrany? Israel is the reason for this war. America does not want to fight this war for Israel. Come on, let's go. America does not want to send its sons and daughters to war for Israel. Your inability to name that shows your investment as leaders. Out. This is wrong. And nobody wants to fight for Israel. Out. No one wants to fight for Israel. Indi bu wakan dowamma o görgüli ýanky ofiseriň var şo süýrelip çykarylyp baraki elini nöwdiler. On elini nöwgenem kim eken tonk dowamma da ony şoň bilen tarapdarlar şo ýanky ýygnaga baran aktivistler var eken. Bir gyýyz, bir aýal maşgala tonk telefon alýada şo wakan ýanky dowamyny bir näçe adam aldy ony. Şonu görkezýär şoň kim eli var şo ta şart edip ýuwlaýany meşdilýär şoň fünki var. Ene teredin şu taýda meni tesini eşitirip bolany YouTube'dan emesseň, ene edil şu taýda şol ine şu deputat var. Senatyň deputaty, o siýasatçy, polisiýaň işine goşulyp polisiýa kömek edýän, şu aňyrda duran adamy teredin. Ine polisiýalar akitjek bolup daşaryk çykarjak bolup durka bir işige elini nemedip işikden kapıdan yapışıp çıkmajak bolýar da çykartmajak bolýar. Ondan şu duran haramda adam bu polisiýa işgär däl. Bu deputat eken, ödem senatyň deputaty, o ýokarky palataň deputaty. Gelip bara şuň elini, şu taýda elini çekip diýýär da şartleşdirýär neme dedi. Ne teredin şu elini çekip, ine şu taýda şuň elini diýdi. Şart edip elini şu alyp duran şu kamera alyp duran güne görgül bir näçe gyýdy var da şolar bara şoň şartlylygynda çenni aldylar, ony şunu alyp duran gyýdym, gyýgyr ýa elini diýdiň sen diýip bara. Onun şoň şartlygyny birazjyk goşaýarlar häzir şu taýda. Häzir şu taýda birazjyk onuň nemeden ulýarlar. Indi seredin şunu alyp duran aýal maşgala var. Aýal maşgala. Näme diýdiýsene? Şu taýda oturan ofitserler var. Häzir şu senatyň şu zalyna şuň bilen bile gelen, şu ýygnaga gelen ofitserler otur, generallar, kapitan, mayor diýip ine şular var. Ine şulan oturan yer, ene şular ofitserler, aňyrda deputatlar otur. Bärem jurnalistler, aktivistler üçin. Indi şunu alyp duran aktivist, Amerikan aktivist bir aýal maşgalan feýeşdirýär. Şu ofitserlere ýüzlenýär. Ine şu neme halka var, ene şu ýüp bar, ýüpüň aňyrynda oturan hemme ofitser, uruşun veteranlar zatlar. Olaram haramzada deputatlar halk tarapyndan saýlanar. Indi şu gyýyl, şu aýal maşgala şulara ýüzlenýär gyýyr. Men häzir şu taýda var, tesini neme ýargysyny eşitdirem, hem ses eşitdirem ýok. Näme diýär? Teredin diýär. Bulara ýüzlenýär. Sizler robotlar diýär, you are robots diýär. Look at guys diýär. Şulara teredin, şol adamlara teredin diýär. Bular ýygyna da gürlenok da, gyýyr ýa-da, you won't even look back diýär. Sizler ýygyna da bir teredýär diýär. Sizler arkaňyda teredýär diýär, siziň diýär. Egin neşiňeden elini nöwdiler, egin neşiňede gürlemäge ýol bermän şu taýdan çykardylar diýär onlara teredin. Bular jurnalistler diýär. Şulaň birem arkasyna öwürleýänler. Teredin ünsler. Şulaň birem arkasyna öwürleýänler. Näme üçin? Sebäbi şondan gorkýarlar, arkasyna öwürseler, şuň eliniň dögüp ýanky süýrilip çykarylyp barýany görüp bar, oňa şaýat bolup gollawer, sen tesini çykarmagy otursaň näme bolar? Eşitip oturýarlar, hemme bolup duranlary görüp oturýarlar. Ýöne şoňa teretmekden gorkýarlar. Şu ara menden näil pikir döretdi diýene.
Men aýdýan şunu ýalda atýan birden ýa Türkmenistan meclisinde bolan bolsa diýänler. Türkmenistan içine Amerikan tehnikat getirildi, İran'a karşı ulanmak için radar sistemi sady häzir getirildi. Onu hem habarçylara aýdyp otyr. Näýdýän häzir meclisde şunu ýaly bir 3 milyon bolsa, Türkmenistanyň hem diýen bir harby etgerlerini ýa-ni ofisierlerini baryp bir topar oturyp şu mesele bardy maslahat edilen bolsa, içinden hem biri gala etdin. Şu meclisde oturan Türkmenistan deputatlaryny ýüzlenip, "Näme üçin biz Amerikan tehnikasyny getirip goňşy ýurda garşy ulandyryp otyrys? Şuny da näme dogry diýse diýenler." Teoretadam gödöwüne getirin, praktikdadan gödöwüne getirmek kyn. Ýöne teoretadam gödöwüne getirin. Şol adama gürlemäge ýol bererlermi? Şo meclisiň hem içinde hökman näme bolar? Ahranlyk, ýa-ni polisiýa bolar, gödökçilik edýän. Polisiýalar nädir? Edi şu Amerikan polisiýalaryny edişi ýaly eder. Men näme görkezjek bolýan? Fedadatlyk diýilýän zat Amerikada. Fiksiýa, spektakl, illüziýa. Ol gerek yerine ýol berýärler, şuňal özlerine diýanly ýerde. Ýokarda şon dolandyryp oturan gara güýçler bar, haram güýçler. Şolaň öz bähwidine bolmadyk ýerde fedadatlygyna ýol berilen o adam. Diňe bir ýagdaýda berilýän, ýaýly ýagdaýda fedadatlygy bar diýen illüziýany öğretmek üçin. Bolýa o taýp git taňyrdan üýüri ber. Ha o taýp git üýüri ber. Ýöne bu taýda bolanok. Hatda bolmasa bolýan şo taýda. Sen ofisierler çağırdylar abular. Näme üçin? Şolaň pikirini dinlemek üçin, maslahat salşmak üçin çağırýarlar. Birem çıkan etdiğin aýdýar. Ol söýgene wa hiç kim. Agresiwem gürlen o. Prosta ýaňly ünseren bolsaň ýerinden turýar-da şu zatlaň başynda diýär Azrail'in bähwidi dur. Biz näme üçin Azrail'in bähwidi üçin biz öz ogullanmady, gaýyrlanmady şu taýp uğratyp gurban etmeli diýär-da. Bolýa, gürlet bolýa. Dinle, ahirine çen dinle, näme diýjek bolýa? Ýok, şu Azrail'in bähwidini etip berdiň Azrail'in sesi, şo sözü eşitýän wagtlaryna bula güpür tapyr. Sebäbi polisiýalere ýa bör közüme bar. Bular halkyň nastroýeniýetinden bilen halkyň düşünje täzir agdyklyk edip duran, halkyň içindäki tendensiýadan habarly şunýalaryň bolmagy mümkin. Şoň üçin Azrail barada kritika ýol beremän diýilip görkezme berilen görnüpdi. Şoň diýenler Türkmenistanyň tapawy ýok, Türkmenistan deňeşdirýän şunýalar bolsa. Häzir bir ofisierem Türkmenistan meclisinde yerinden gala etdiň biziň şuny da bolanok, näme üçin biz İran'a garşy Amerikan tehnikasyny getirdik dat diýse, näme bolar edýär? Diýsene ýankyýarlar bolar, güpür tapyr, agdynan tutan etdiň tüýräp çykararlar. Inni mecliste şoň ofisierler ýene de otyr diýeli. Şoň eginleşli otyr, başga ýanky harby bölümlerden gelen türlü ofisierler otyr. Şolary ýerine garap, şoňa raýdaşlyk bildirip bilerler öýdýän, ýa ýerine garap iňulmany seredip bilerler öýdýän, menne şo duýgu dörýär. Ýagny biziň diýen ofisierler ýerine da garap bilmeýär diýen şoň ýaly waka bolsa. Amerikadaky ýanky ýagdaýym tapawdy barmy? Türkmenistanyň içindäki ýagdaýdan tapawdy barmy? Nämeden gorkýarlar ofisierler? Şo oturan ofisierler näme üçin ýerine garamakdan gorkýarlar? Pullaryny kesiljek, olaň aýlyklary ýörep dur. Olaň aýlyklary ýörep dur. İşlerini ýitirjek, soň näme dip iş tapyp biljek? He? Sistemaň düşmany hökmünde sen kabul ediljek, sen halk düşmany hökmünde kabul ediljek. O sen Azrail'e garşy gürlen adama goşuldyňmy? Sen antisemitmi? Sen antisemit ýarlygy da kıljak sana. Belki habar heriştelerini sana tökmede atarlar, sana ýarlyk takarlar. Ana şula bize şunu tanak koyun, şunu dayak koyun diýip senden düşman ýaharlar belki. Şunu ýaly bir giden var ha, hoplary var. Men bir adamy radioda gördüm. Araplyk radiosyny 10 ýyl işlemde men gördüm şo taý. Şunu ýaly kardeşlerinin kanun hukuklarynyň bozulýan ýerler bolýar da gödök ýagdaýda. Ala etdiň işden çykarýan ýöne sebäpsiz alyp bara şo görgüli pikirini aýdan şu. Ýöňiň erkin pikirini ýöne radioň çäginde, radioň efirinde däl, radioň içinde bir ýerde ýagnakda atdy. Öz pikirini aýdan şu koglan adamlar bar da. Pikirini aýdan şu ýöne. Ölen pikirini aýtmak üçin geçirilýän çäreler bolanyny şonu aýdýar da. Ha o näme şikaýetiňiz bar, näme arz şikaýetiňiz bar diýilende ýerinden turup
Ar şikayetin aydınlyk üçin bir hepde geçip geçmeyäkä şol adamyň işden, şol aýrylan işinden aýrylan jurnalistler bar da bir kıta. Galan don gaýdyp onuň son ýaly ýerde ar şikayetiňiz barmy diýilende şikayet etmedi ýaly etdirýärler dary. Ne konkret at getirmeli bolsa Saýyda Kalkulowa diýip meňe kärdeşim bar gadak gullugyny. Amerikadan Washington'un ullukan başlyklamyz geldi dary. Şunýaly radio näme gepleşikleriniň şunýaly nemesine ýol başlyk edýän. Düýp edaramyda. Ýol başlyk edýän bir näse adam gelip ýygnak geçirip tutuşy radioň işgärlerini şol bir dala ýygnap bar. Ona infogyny kimden el ar şikayet daha o belki sizde bir çeklip badır şikayet badır näl kemçilikler var nämeleri var. Ağlarına suwalan ýaly otur hem adamda gorkka ar şikayet etmekden de. Onuň şol Saýyda diýip bir kärdeşim ýerinden turup şol şol öz gulluklarynyň ýanky gadak gullugynyň içindäki garnaş paralyk bardy ard etdi. Öýdem aýtdy. Arz edip ýazypdyr olara ýazypdyr. Men nide size bir ýazdım diýdi. Soňra radioň diýdi ýokarky general direktor ýanky prezidenti diýip radioň prezidenti diýilen bir wezipe bar. Olam otyr radioň prezidenti diýilen. Men nide prezidente de ýazdım diýdi. Nemne ýaşawat geçdi onu hiç jogap bermedi. Sizden jogap bermedi radyoň prezidentinden jogap bermedi. Men diýdim şu mesele boýunça arz etdim, şikayet etdim. Iň bolmany jogap berler öýdüp garaşyp otyryn ol hiç jogap bermedi. Ol golgalan mesele barada hiç derine bolmadilen ok. Barlygam edilmedi gelip bir gadaklanmadam näme üçin beýle diýdi da. Ondan sonra Washingtondan gelen ulu başlyklaryň biri ýanky radyoň prezidentine şeýden we sereden ol. Çare görün. Näme diýär derňäň den bolýar. Olam bolýar derňär sago çare görür. Kemçilikleri arada çare görür diýdi. Olam näme eken? Ýanky näme diýmek bolýar? Näme diýär ýygnakda biri galyp ýerinden galyp arz etdi ho. Çare görün buňa diýmek ekenna. Onuň bir ýanky bir hepdemi geçen orda bir 10 gün geçendir maksimum. Soň habar çykdy, habar ýaýrady. Şo görgülügi alag etdiň işden kopdur. O işden kovjak bolsa bara, ol öňem kop bilýärler ha. Ya bir aradan bir 6 ay geçen soň bir wagt geçirgen kop bolýar. Bular näme diýip göz edýär. Beýleklere göz edýär. Hemme kollektiwa we geljekde şular ýaly arz etseňiz, ýeriňizden turan etdiň, ýol başçylar gelende arz etseňiz, ine boljaňyz şudur diýip adamdan gözüni gorkutmak üçin görülýän çäre da, ýagny Türkmenistan ýaly diktator ýugurdunda, ýa başga bir diktator ýugurtlarda bolanýan metap bu. Meniň aýtjak bolýan adam azatlyk diýen ady göterip duran radioň, ýagny media guramasynyň içinde bolýar da azatlyk diýen ady göterýän. Media guramasynyň içinde şunu ýalat bolup durdy. Aýryp gördüler mana şonu adamlara göz etmek üçin ina arz etdi. Gördüňizmi? Arz etdi. Hene bir hepde 10 gün geçdi. Arana da jogap bermedik, barlygam geçirmedik. Şo şikaýaty boýunça öýdüne de şunu ýaly çäre gördük. Size de boljagy şudur geljekde şunu ýaly da etseňiz diýilen aşarat berdi. Muny gaýdyp näde ýersiň adamlar? Şunu ýaly komissiýa gelene ýanky ýaly aňardan başlyklar gelip "Nähili arzyňyz bar?" diýip ýölenende adamlar arz edip bilenler öýdýän ondan şondan soň. Ya ondan öňüm şonu ýalatlar bolan. Ýöne men diýjek bolýan adam nowatdaky gerek şonu ýalat bolanyny gözüm bilen gördüm da. Arkasında durur ýalam edýän ok, sen arkasında dursaň sen gidýän. Adam bilýän adyňam ýok onda. Ýöne umuman ýanky ýaly nägilelikleri gerek gelse, hakykatdan hem Amerikan öz içinde nägilelikler artyk gidip otyr. Indi bularym häkimetlerim näme etjegini bilen. Bular bir tarapdan indi halka bir köşeşdirmeli, halky anandyrmaly öýredýän işlerini. Anandyrma bir bilen oklar, ýani şuň ýeri urlugyna. Şu edilýän adyňam Azraýlyň bähwidi üçin edilýändiginem inkar edilen oklar, şoň suwd edilen oklar. Ýani biz Amerikan bähwidi üçin edýäsibem, düşündirmem bilen oklar. Ondan çykyş edýändigem sany köpelip gidip otyr, aýdýan şunu ýaly Azraýla garşy Amerikan öz harby badasyna garşy gurgurlýanyny görkezýän videolar çykdy. Amerikanyň öýleri ýazyp otyr. Ine bize geregi şu diýip otyrlar. Ağlamasy şey diýip ýazyarlar. Ana bize geregi şu diýip. Ine bizim görjegimiz şu diýip. Ine diýe Trump'yň edýän zady diýip otyrlar. Ondan ine ýanky
Yankı yal harbalara da golla berýän adamlar başga da harbalarken ine şolar yal harbalan biri arada video goýupdyr da. Gün aýdýa. Men ýa İran'am men gollap baramok diýär. Ýöne şu Izrail bilen İran'yň arasyndaky häzirki konflikte gedek gelen ne diýär? Uruş veterany aýdy otyr. Uruş veterany öňkü harby nemelere, çärelere gatnaşan Amerikan harbalarynyň biri. Gün aýdy otyr da. Ýöne men niýe şu Izrail ýa İran'yň ýa şu Izrail ýa temtekil etmegin tarabyny tutýan diýip çykyş edýär, gün aýdy. Ana pikirlerine ýol bersen olar barıp senatda da aýtjak, hökümetde da aýtjak, ýol beren oklar. Ondan olar şular ýaly internetde çykyp aýdýarlar da. Ödem aýdýar şoňa ünslerin diýen zadyny. Tegoşa gelýärmi diýe Izrailiň tarapyny tutup. Goşa pasport götürüp berenler bar diýe Amerikanyň içinde. Izrailiň tarapyny tutup diýe. Bar gidin diýe. Şo pasportyňy da alyň da Izrailiň pasporty bilen gidin diýe. Hawa siz diýe Izrailiň pasportyny götürmek diýmek näme? Sen ödüň onu Yehudi ýa-ni sen Jehud, sen Gebre, şeýlemi? Ketek adamlar arasynda pasport berilen o. Hawa siz diýe Izrailiň bähwidini araýanmy? Siz hem ödüňiz Taýlandy millet diýip hasap ýa-ni siz diýe Hudaý tarapyn gorulýan, arkasy tutulýan millet diýip hasap ýa-ni dämi? Bar diýe gidin diýe Fegoşyň siz gorara diýe sizin Hudaýyňyz diýip ana şunu ýaly çykyş edýär. Я за то, чтобы Иран выпустил все ракеты из своего арсенала прямо по Израилю и стер эту страну с лица земли. Вот что я поддерживаю. Я не поддерживаю Иран. Я не поддерживаю Израиль. Но из этих двух вариантов я бы предпочел, чтобы Иран уничтожил Израиль и посмотрел, как быстро закончится война. Самое печальное, что эти авторы контента, ветераны боевых действий, ничего не знают о том, что там происходит. Вообще ничего. Они не тратят время на то, чтобы часами изучать информацию вне рамок государственной пропаганды, чтобы быть в курсе и принимать взвешенные решения. Те из вас, у кого есть двойное гражданство США и Израиля, собирайте вещи и валите из нашей страны. Идите и умирайте за страну, которой вы на самом деле верны, потому что это не Соединенные Штаты. Возвращайтесь на родину, к своему избранному Богом народу, и сражайтесь. Потому что если вы действительно верите, что вы избранный народ, поверьте мне, вам понадобится их помощь, и Бог вас защитит, верно? Так что возвращайтесь и сражайтесь за свою страну, избранный Богом народ. Izrail'in bähwidi üçin uruşmak, fegoşlara gatnaşmak meselesine gedek gelenler bar. Bu diňe bir Amerikan problemasy däl. Başga da bölgeden döwletlerden aran şu Izrail'in territoriýaly bar. Şu Gazadaky gyrgynçylyk bar, Gazadaky Palestinlere garşy gyrgynçylyk. Şoňa gatnaşyp beren daşary ýurdun raýatlarynyň hem köpdigi barada ýaňy bir makala çykdy. Böyle Amerikan neme günnotaryň habar terişlerini çykdy, Amerikada ýa degişleri nemelerde çykdy. Her şunda näme diýil, ýani 17 fevralda çykdy da Amerikada ýa diýär aýatlarynyň ýa yüzlerçesini diýär Izrailiň goşunlarynyň hataryna diýär Gazadaky uruşa gatnaşyp ýörenlikleri belli boldy diýär da. Indi bu taýda sanawlary getirilýär. Diňe bir Amerikada ýurtlarynyň gurrun edilen o ýöne şol tanda Amerikada diýäňem ýurtlarynyň raýatlaryny bardy gaýdylýar. Şu Gazada gyrgynçylyk gatnaşyp ýörenler o içinde. Gönüňe getirýäňmi häzirki İrana garşy uruşda da atda diýen. Gazada soňky 2,5 ýyl goýup wagtary diýdik-de gyrgynçylyk amalan aşyrylyp Gaza ýaşar ýaly edilmedi, ýani suratlaryny görkezdim. Şo gyrgynçylyga Amerikan günnotaryň käbir beýleki ýurtlarynyň raýatlary bilen bir hatarda Amerikada diýäňem ýurtlarynyň raýatdan gatnaşýanlyklary aýdylýar. Indi şu taýda şol ýurtlardan gatnaşýan adamlaryň sany görkezilýär. Mesela düşün, en köp daşary ýurt raýatlarynyň Amerikan raýatlardy gaýdylýar. Şo uruşa gatnaşýan, ýagny gyrgynçylyga uruş däl ol. Gazadaky biýüne ýaragsyz görgüli çagalary, aýallary, garry gurty diýmenim men gyrmakda şol çäre gatnaşýanyň en köpüsi Amerikan raýatlary. Olaň sanynyň 12.000 bilen 13.000 aralygyna gaýdylýar. Indi teredin. Bular kimler bular? Bular ýanky Jehudi asylly, Ýewrey asylly adamlar bolmaly. Men düşünjüme görä.
Olar barýarlarda Azrailden password alýarlar. Özleriniň jöhütligi üçin. Soňra gatnap berler. Bulan köpüsi Amerikada da ýaşap bilýärler ýöne şu gadadaky urşy gollap şoňa meýletiňlik bilen hem golla bermek üçin gidýänler köpeki. Meýletiňlik bilen. Ne bir tarapy bar, misal üçin diýen Azrailde ýaşasaň, özüňe 18 ýaşa ýeten bolsaň, harby borjyny ýerine ýetirmek diýilen ýaly düzgün bar otaydy. Ýöne şolaň köpeti bara, ýaşlar epetli ýaşa ýetip bara, gurluga, harby gurluga, bu gorşly bolmadyk adamlaryň bady gaýdyrýar. Şu makalam, ýani men şuňa men başga da bir makala okudum. Şo taýda hükman teňliğe bu gorjyň diýip aýdylan, mejbur edilen adamlar däldi. Bulan köpeti meýletiňlik bilen şo gargynçylyga gatnaşyp ýörenler diýip aýdylýar da. Indi şolaň terediň iň köpeti aýtdyk Amerikan raýatlaryny göterýänler. Ýani goşa raýatlyk bolýar da, hem Izrailiň raýatlygy var bularda, hem Amerikan raýatlygy var. 12.000-den 13.000 goly adam diýär, ho, şu gul diňe ýöne Gaza gargynçylygyna gatnaşyp ýörenler Izrailiň goşunlarynyň içinde. Gaty köp bolag göterediň 12.000-le 13.000 aralagy. Ikinji ýerde adam sany boýunça Fransiýa. Fransiýanyň raýatlygyny göterýänler sany şol uruşa gatnaşyp ýörenler 6.127 diýär. Üçüncü ýerde Ortiýadyň raýatlary. Ýani Ortiýatly ýewreýler goşa raýatlyk göterip berler. Hem Ortiýadyň raýatlygy, hem Izrailiň raýatlygy. Şolaňam ana uruşa gatnaşýanlaryň sany. Diňe ýöne, ýani ýene bir ýerde gaýdýan, şo Gazada gargynçylyga gatnaşýanlaryň sany näýdýär men? Ony ýaşap bereniň sany näbi? Şol gargynçylyga gatnaşýanyň sany. 5.067 adam. 5.000-den gowran adam. Dördüncü ýerde Ukrainlar durýar. Ukrainaň raýatlygyny göterýändiň sany şol gargynçylyga gatnaşyp 3.901 adam. Ondan inniki orun Germaniýanyň raýatlaryna değişdi. Germaniýanyň raýatlygyny göterýän şol gargynçylyga gatnaşyp bereniň sany 1688. Inni Merkadaniýanyň raýatlarynyň sany görkezlipdir. Şo gargynçylyga gatnaşýandan Merkadaniýa ýurtlarynyň içinde iň köp sanlysy şo gargynçylyga gatnaşýandan Gazagstanyň raýatlary. 189 adam. Azrailiň hemem Gazagstanyň raýatlygyny göterip şol Gazada gargynçylyga gatnaşýarlar. Ondan Merkadaniýa ýurtlarynyň içinden ikinji ýerde Gırgızstanyň raýatlary 52 santy. Şo gargynçylyga gatnaşýar. Türkmenistanyňky 3-nji ýerde 31 san raýaty Türkmenistanyň şo gargynçylyga gatnaşýan eken. Indi toňra bu çykýarda häzir Türkmenistanyň raýatlaryndan kimdir biri Ortiýadyň tarapynda şo Ortiýadyň Ukrainadaky uruşuna gatnaşsa şoňa jeda berilýär, temmi berilýär. Ýa temmi berilen adamlar hem bar eken. Çykdy şo barada da maglumatlar. Görýän Ortiýadyň tarapynda durup Ukraina garşy uruşdaňa, şo uruşa gatnaşyp Türkmenistana barsaň, saňa jeda berilýär. Emma hiç eşitdiňizmi? Türkmenistanyň raýatlygyny göterip Azrail'a gidip Gazada gargynçylyga gatnaşyp iki ýana gatnap beren adamlaryň içinden olaň elinde iki raýatlygy bar, diýmek şolar gatnap ber. Şolaň içinden jenaýat jogapkärçiligine çekilen adam bar eşitdiňizmi? Men eşitdim. Bardyr öýdüm. Men näme üçin şunu taýan? Şol Azrail'a gedek gelenler, şol Yehudilaryň şol gargynçylygyna, jenaýatlaryna gedek gelenler görýänmi? Hatda Amerikada da ýurtlaram batyryny bilen ok. Batyrynyp bilen ok şoň. Amerikada günwataram şoň ýaly. Şol raýatlardan hiç birini jeda beren ok. Bolmasa Amerikanyň öz kanunlary bar. Günwatar ýurtlaryň öz kanunlary bar. Sen şu ýurduň raýaty bolup daşarykdaky bir daşary ýurduň başga ýurtdan bir alyp barýan uruşuna gatnaşmaga sen hakyň ýok, şoňa gadagynçylyk girdi diýen kanunlar bar. Emma şoňa Ramazan Azrailiň amalaşyp berenen gargynçylyklaryna gatnaşýan bolsa, diýmek şolardan birine de mene ştaýda jeda berildi diýip eşitdim. Ýani Fransiýada ýa Germaniýada ýa Amerikada. Görýänmi, şuňaly bir hilim 200'li siýasat bar da. Ortiýatdan Ukraina uruşuna degişli boldy. O meselege gedek gelenler bir siýasat ýöretýärler. Emma Azrailiň gargynçylygyna gatnaşdy, onda gatnaşy ber, göre ber, öýdüm bir günä oturup. Esasy ölýäne men aýdýan çağalar bilen aýallar onu şu günkü güne jeni 80.000 gowrak adam öldürildi şo taýda. Soňky 2,5 ýyl golay wagtyň dowamında.
Öňüňde ýanky suratlaryny gördüňiz, men görkezdim ýörüýte. Şolaň ýaşap oturgan şäherleri, obalar nähil harabalyga öwürlýär. Ol ýöne bir hamata garşy uruş däl, ol hakyky genotsid ol. Hakyky genotsid. Etnik arasaýyşlyk diýilýänler şol, ýani şo taýdan doğru şo taýdan ýaşama diýil edip şolary onuň çykyp gitmäge mejbur etmek üçin alınıp barylýan gargynçylyk ol. Şolaň gödüni gorkudyp, şolaňam ýaşar ýaly yer galdyrma şo taýda ýaşar ýaly etme. Iň soňunda men geçen gepleşigimde belli geçdim ha, Trump'yň maksadyny ýa-ni. Trump ýa-da parahatçylyk geňeşi diýen bolup, oňuň ýerini tutjak bir gorama döreden bolýar. Oňam diýe öňü bilen etşegi işi diýen bolýar. Şo häzirki diýe şol Gazan territoriýasyny niýe awadanlaşdyrmak, hemen şo taýda diýe uly bir kurort zonasy ýaly zona döretmek. Ýagny şu häzirki genotsidin ýerinde bara, näçe gan ökülen ýeri bara, lezzi salynýan ýere gurjak bolýar. Onuň eýetçiligi kime geçjek? Azrail'e geçjek. Ol Azrail'in territoriýasy boljak. Ýöne Azrail bir köpük çykarjak däl oňa üçin. Şo taýyn. O näme diýär? Trump'yň üstü bilen nalog ýygyna diýär. Ýani şol iş üçin. Ýani şol parahatçylyk geňeşi diýilýän täze guruma agda boljak her bir ýurt $1 milliard görnüşinde pul ýatyrmaly. Ýani giden gitdi pul bermeli. Ol woznosy. Giden gitdi pul bermeli. Ýygym ýygyna ýa Trump. Onam näme üçin ulanjak diýär? Şol Gazan häzirki kanýumralçylykly ýerlerini tikilläp arassalar, şo taýyny bu lokal ýanky bir keyip çekilýän o ýere şäheri ögürjek, täze şäherin guruluşy boljak. Indi şo planna yerli Palestinliler gödüňde tutulanmy? Şolar ýaşamalym şo taýdaky täze dörediljek şertli infrastruktural şertlerde şäherde ýaşamalym? Ýok, ol gödüňde tutulmadyk. Geçen gepleşimde men görkezdim ha, şo taýda şo barada makala çykarylan Amerikada bir näçe makala çykdy. Ýani şo baradaky gizli plan Washington Post gazetiniň habarçylarynyň eline düşýär. O plan, şo Trump'yň plan ne bolsa ýani işlen şol ýani Gazany basyp alyp, şo Gazany öz elçiligine geçirmek plany. Şondan näme ýazylypdyr? Palestinliler meselesinde, şo Gazany ýaşaýjylar meselesinde şolary şo taýdan göçürmeli. Nirigen moda barerik şolar umumman şo taýdan çykarmaly. Näde bunu çykarjaklar? O hakda aýdylanok. Nirik çykarjaklar? Olaň öňü bilen çykarjak bolan ýeri Misir onu alanok bolar. Indi Misire eýdip bular mejbur eder. Ýa-da goňşy indiki beýleki döwlet Ýerdan. Misire ýa-da Ýerdana geçirildi olar zorluk bilen. Olaň içinde şo Hamasyň ganwajaklary bar, ýagny Ýehudilaryň oýunjaklary da onuň köpüsi. Ondan Misir bilen Ýerdanyň özüniň tepedini okarlar. Şo taýda bolaşyklyk göredip, olar Ýehudilaryň planyny şo taýda amalaşdyrlar. Şo ýaly hopuma onuň bilip otyr, onu Misiriň ýolbaşçylary bilip otyr, Ýerdanyň şoň üçin kabul edenok. Kabul edenoklar. Adat Palestinliler etmez onu. Şol ýanky Hamasyň agdalary we oýunjaklary, şo Ýehudilaryň oýunjak Mossad. Olaň öz ýolbaşçylary etdirer şo plany. Olaňam hemme ýolbaşçylary ýan kaýdyşym ýaly Mossad tarapyndan olaýan bir wagt zawerbawad edilen, hatda olaň köpüsi şolaň käbirler, ýani komandirleri ýanky musulman işigine giren, musulman tapatyna giren o Ýehudiler diýilip aýdylýar. Şolaň öz jansyzlary. Ol araplar bilen ýanky näme tapawlandyrmak tapaty boýunça kyn ol Ýehudiler. Şonu ýaly edip ýanky amalaşdyrylmak planlary var taýda. Onuň indi men diýjek bolan adam şu gyrgynçylyga da Amerikada da ýurtlaryndan mana şu gatlaşyp ýören adamlar we başga ýanky günwataryň ýurtlaryndan meni olara hiç ýeli jeda bermek, dahat etmek hakyna gurrun gozgalanok. Bulam bu maglumatam ýa-ni üst açyldy da. Ýa-ni üst açylyp indi şu adamdy diskussiýa gidip otyr. Bu näle bolýar? Bulara çäre görmelim ýa görmelimi diýilen näme ýüze çykyp otyr. Ondan indi bara şol indi genotsid gidip otyr da. Şunu ödeme häzir şo soňky döwürler indi Azrail'in häzir gedip oturanda da bar antisemitizmiň hatam güýçlenmene getirdi. Häzir dünýäde bar ýebrey bolup, Jühit bolup häzir fiýahat etmek ýani kurort ýerleriniň zatlaryna bolýan nemeleri görýän wakalary, käbir turistler alýar. Ol Vietnamda gedip beren ýebreydigini görüp bara yerli Vietnamlar hücum edýär olar. Gümüňizi çekin, siz bärik gelmäge hakyňyz ýok diýip.
Sizler gan horlar gelmeli, adatı yebreyler, şo ta getiresler, turist ökmünde. Tayland dedi, yene dedi, bulan var ay, buların şeyle var neme urdular, öz siyasatlar bilen, özlerini şeyle var yigrenci obyekte urdular da, özler günahkar sebebi Adaraylyň raýaty bolup göründen içinde var. Şu gyrgynçylyga elbetde garşylyk görkezýänler bar, ýöne aglap aty. Özlerim şu ýekuduluk diýini kabul eden bolsalar, özler dinler bolsa. Şuňla alalaşmaýan ýok, dinler bolsa. Näme üçin? Men odalamaýdym. Şu düýbünne umumyň Siyonist, ýagny Izrail döwletini döretmekligiň aňyrsynda. Şu ýekuduluk diýini ýatyr, Tewrat bilen Talmud ýatyr. Senem onu başyňa täze edip, şu ine şu kitaplar bizim mukaddes kitabymyz diýip, şonu öwrenip, şoňa kabul eden bolsam, bu tordy. Yani hakyky faşist öwrülýän. Şu gyrgynçylygam seni hukman gorlayan gitçek ýeri ýok. Seni hiç kim mecbur eden ýok. Sen tüň ananjyň mecbur edýär. Sen ananjyň mecbur edýär. Ondan öýdüň awy Yehudy bolup diniň boýunça. Şonu atlaň içinde bolup şonu kabul eden bolsaň, onuň senem ýigrenýän bolsalar baran ýerinde götür şutada da diýip. Sen geň oran bolmak näme gerek? Ýanky ýykan ýumrançylyklar üstlerinden bomba düşüp durkan hem çünkü bütün dünýäň ilaty begen otyr. Bütün dünýäň ilaty begen otyr sebäbi öýdüň udem öýr gerdenigde çekip görüň şo görgüli. Palestindan çekip oturan zaten sidem datyp görüň diýip şol adalatlyk duýgusy bilen şonu aýdýarlar, şo kefirler ýadyarlar. Ne bana garşy Amerikaň içinde garşylyk köp, hatda ne şol goşundan içinde gulluk edip ýören nemeler, hatda şu Palestina bilen baglanyşyp dinlenşik geçirilerinde ya başga mesele boýunça dinlenşik geçirilerinde kongressde zatda protest bildirip ýören görgüli ýanky etkerler bar. Amerikan etkerleri. Ene şolaň birini görkedeýin, ona geçen ýyl bolan waka şu gyrgynçylyga, şu Palestinadaky nämede gyrgynçylyga da protest bildirip şu taýdan türelip çykarlýar olaram. Näme üçin pikirler aýtdyrlanap? Tedadatly bar bolsa näme üçin şolar öýlerim çağırlan wekil hökmünde barýan şolar kongressde dinlenşik geçirilerine çağırlan wekil hökmünde sen barmasan elinde çakalym bolmasa ýeri bilen oňa sen. Ýöri çağırlan adamlary pikirini dinlemek, maslahat alşmak üçin çağıran bolýarlar. Soňam şolardan kimdir biri? Şu Adaraylyň edenetçiligine garşy ýeke jesede aýtsa türäp çykarýarlar. Ina şolar ýaly ofisier gyýlan biri, Amerikaly ofisier gyýlan biri. Стыдно вам. Нам нужны ветераны от Калифорнии до самого Нью-Йорка, чтобы выступить против того, что мы сейчас наблюдаем. Ваш голос настолько силен. Это геноцид. Вы соучастны в этом геноциде. Эдди, это геноцид. Здесь Встаньте, есть... пожалуйста. Встаньте. Эдди, там же настоящий геноцид. Ну же, Эдди, там же происходит геноцид. Ты соучастник геноцида палестинского народа. Ты соучастник? Давай же, Эдди. Не выйдет из комнаты. Эдди, она снимает, Эдди, она вправе. ты должен хоть что-нибудь сказать. Да ладно, Эдди. Израильские террористы совершают геноцид, а Конгресс и Сенат США соучаствуют в финансировании бомб, которые вынуждают детей быть убитыми и растерзанными. Hanife da datly. Şu görgülige ýetjäňa şune, öýdem ofisier, şol gulluk edip ber şo taýda. Amerika harby güýçleriniň içinde. Indi öýde edip beren ýalňyşlyklaryna düşünüp, şolaryň öňüni almak üçin ýaňly bir näme diýär? Biz diýär şo Palestinadaky genosida ýardam berip oturýar. Biz maliýe taýdan şonu maliýeleşdirip oturýar şo genosidi, şo gyrgynçylygy diýär. Amerika şolara pul bermese diýär, milliardlarça dollar helir geçirip oturmady. Şolar şonu edibilen olan pulum ýetjek diýär, ýaragam ýetjek diýär. Şonu aýdyp gurulýar onuň, şonam ana kongressden türäp çykarýarlar. Hanife zatly adamlaryň pikirini aýtmagy haky bolmalydyr. Ýok, olar aýdýar senem gitdi uruş gerek bolsa, senem Azrail üçin gurban bolarsyň, ýani Azrail'in adyny tutma diýär. Ana edilýän fiýata. Şunyal garşylyklar köp ýöne görýänmi? Sesadatlynyň ýok ýerinde bar, ýani esasy köp görülýän telekanallar bar da, CNN idi, ABC idi, NBC. Olar şolar ýa kanallarda bular ýaly aktivistler gürletmeýärler. Bular ýaly ofisierlerim gürletmeýärler. Sen Azrail'e garşy, Yehudi nimet döwletine garşy, şolaň siýasatyna garşy ýeke jada aýtsaň saňa orun ýok otaýdy. Onuň şu tedadatda bolýam. Onuň şu görkezden şo mediýalaryň üstünden dolandyryp oturan güýçler, şo Siyonist güýçlerden görkezden şoň aňyrsynda Siyonist güýçler bolmasa, näme üçin gadagançylyk bolsun? Gadagançylyk bolardymy, bolmazdy. Iminne şo näme görkezdi? Umumman şol
döwletiň özüniň Siyonistler tarapyndan dolandyrlyp oturanyny görkezýär. Diňe bir Amerikan däl. Beýleki gulnatar ýurtlarynyň köpüsiniň başynda şonlar ýaly Siyonistler oturýar. Ýa-da özi Siyonist bolmasa da şo Siyonistlerden çekinip, Siyonistlerin kompromatlaryny çekinip şolaň sadyna tan edip berenler köpüsi, siýasatçylar. Ine olar bir tarapy ine Palestina meselesine gedek gelende şo taýdak tragediýa. Ýöne bir aýtdylar şol soňky ine 10 ýyllyklyň dowamynda ýakyn günne gordak alınıp barlan ýykan ýumrançylyklar hem aňyrtanda şolaň plany, şol Ýehudilaryň plany ýaty. Şo taýda iň bir Ýehudilaryň geljekdäki proýektlerini, planlaryna garşy durup biläjek güýçli Arap döwleti bolsa baryny weýran etdiler, baryny Salafiýleň terror ojagyna gurdular. O Salafi diýlenlerim ana şol Ýehudilaryň bähwidi üçin şo taýda bolaşyklyk öğretip berler. Inni şonatlar eden eskerleň içinde de, ofitserleň içinde de, täzeden şo da seredip häzirki bolup duran ine Eýrana garşy bolup duran wakalara da seredip bara täzeçe netije çıkaryp oturanam ýa-ni veteranlar bar. Ina şolaň biri mine bir aýal maşgala öňgulluk edipdir. Şol ýakyn günne görde men niýe 20 ýyl mundan odal ýa biz ýa-ni terrora garşy, terrorçylara garşy uruş edip aketdiler diýe. Megerem şol ýa nime Irakda kyrgynçylyga gatnaşan bolmaly. Ýa Libyadaky bir ýerde ýa Siriýaga girenler. Indi şoňa ökünüp şey diýe, ine bunu diýanlaryny heredin. Biz ýa terrorçylara garşy uruş ýatyp, şoňa garşy göreşe diýip aketdiler. Indi men niýe bir zada göz ýetirdim diýe. Bizim özümiz terrorist ekenik, bizim özümiz terrorçy ekenik diýe. 20 years ago, I participated in a war on terror. And today, I'm having to come to terms with the realization that I was the terrorist. Ene görýäňiz näme? Men niýe biz diýe ýene bir gedek ýatlaşjak bolan diýanlady. Bizi diýe terrorizme garşy göreşe diýip aketdiler 20 ýyl mundan odal diýe ýakyn günde gora. Baran ýurdun aýdan ok, ýöne ýan kaýdyşym ýaly ýa Irak bolmary ýa Siriýa, şolar ýaly ýurtlaryň biri. Soň diýe inni görüp otursam diýe bizim özümiz terrorçylyk bilen meşgullanypdyr diýe. Allah o düşündi neme diýe görüp oturýar. Eýran meselesinde de häzir şonu ýaly bolupdyr. Häzir käbir kelesaňlar, häzir harbylar düşünmeýänler. Siýasatyň şunlar ýaly neme taraplaryny düşünmeýänler. Ýa-ni göz boýagçylykly taraplaryny düşünmeýänler hem aňdarmalyk bilen hakykatdan hem ana biz azat etiş işine gatnaşýas, näme diýäsip, häzirki belki Eýrana garşy gelip territoriýanda şoň territoriýasyna girjek bolmaklary mümkin. Şolar ýaly häzir görkezme berse, ýokardan buýrup berilse, şona geçjek bolmaklary mümkin. Ýöne şolaryň pikirlenmeli, häzirden pikirlenmeli. Alar ýaly sapak bara. Mene biz aýdyk, men aýdyk gelýänler gepleşiklerimde, ýygy giderli ýagdaýda menem näme diýerler, şolatlar aýdyp agdaýanymy düşünem. Agent menden agent ýatýarlar. Näme biçim men Orsiýadyň agenti ýa ýene bir ýeriniň agenti. Näme üçin? Ana şo ýanky Amerikan görgülen şu gunwataryň ädem aktivistleriň aýdyp oturan zadyny aýdýanna. Şolatlar Adranyň bähwidi üçin ýetdirdiler o. Ha şu Amerikan generalynyň öýüdi şo 2000-nji ýylyň başlaryny aýdyp oturýar ine diýen. Görkezme berildi bir de şu Adralyň bähwidi üçin biz şolatlar etmeli. Inde şolatlar etdik diýip öýler aýdyp oturýar diýenler. Sizin köpüňiz üçin ol wara 20 ýyl 25 ýyl mundan odal wakalar bir hile uzak tarih ýaly bolup görünýär bolmagy mümkin. Ine şo zady sizinni täzeden görýäňiz. Şo men aýdyp bara köpüňizi düşündirip bilmedik zadym bara. Şo döwürde edilen zat da, ana yalan sözleşip öýlerim. Ullokan wedipeler resmiler bütün dünýäni ağalladyp, ogona gelip, Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk Geňeşine gelip, yalan sözläp, yalanlygyny bilip oturýarlar öýlerim. Goşun sürdürüp, onda da howpsuzlyk Geňeşiniň ruhsady bolmasa da, onda da ýok biziň elimizde delil bar, biz barbyr gitjek diýip ertip goşun sürdürüp, ýöne bir parahat oturan ýurtlar weýran etdiler bir näçesini. Ana iň soňunda da terrorçylardan doğrulardylar. Ana iň soňunda Owganistana bardylar, Owganistana ama iň soňunda 20 millap şotada oturup ýene de Talibanyň eline berk gaýtdylar. Üstesine olara yaragan berk gaýtdylar. Şuň aňyrsanyň pohly siýasatda görünen okmay. Şolary häzir öz bähwitleri şunny geljekde ulanjak bolup oturýarlar. Olar indi häzir hen bar Amerikada ady üçinem bolany bilýän Pakistana, garşam Eýrana, garşam bolany bilýän geljekde gerek bolsa
Türkiýe garşam bolany bilýän. Ana men aýdyk gelýän adam şu wagt görüp oturýarsyn. Edil şular ýallady, şu wagt Irana garşy eden zatlaryny has göz çykys görünüşdi. Awganistana garşy etdiler. Ýa-ni Iraga garşy etdiler, Libiýa garşy etdiler, hem Siriýa garşy etdiler. Hiç etinde de demokratiýaň alamatam ýok şu wagt. Şo taýdaky eden ýykan ýumrançylyklaryna ökünmekligim ýok. Ya şo taýdan dikelçige molanoklar, şo taýdan ýagdaýyny gugulundyrjak bolup ýekece köpük, ýekece dollar pulam tarp etjek bolanoklar. Ana işimiz bitirdik diýerler. Näme üçin? Hemme enerji resursly ojaklaryny öz eýetçiligine geçirdiler. Alar ýallat aldylar, henidem alyp otyrlar. Hawasyň üstünden kontrol edýärler özleri. Nawa. En sonunda da özgi ýetiýaty bähwitleri üçin ana iňde Siriýanyň Salafiýleň ýa-ni düýünki terroristleň eline berdiler. Olamyn tek öňdäki planlar göýdüňde tutulup edilip otýar. Onu ýöne şey diýip berip ýadyr goýmazlar. Şey diýip berip goýarlar etseňiz, ýok, ýalňyş ýaňyz tek plan inniki öňde duran gaty aňyryp gidýän planlar bar. Olar ýa-ni diňe Eýrany weýran etmek bilen bular çäklenjek däl. Innil bilen näme gurrun edip otyrlar. Indi bular Türkiýany weýran etjek. Arkaýyn ana göni tekstini aýdyp otyrlar. Indi näme Azrail'in ýokary derejeli resmiýetleri. Ene Azrail'in godolky premier ministri, ýa-ni döwlet liderlerinden biri Naftali Bennett diýip biri bar, haramzada. Ene şu Yehudi, ene şu näme? Hakyky şeytançy. Bu näme diýär? Arada çykyş edip 17 fevralda çykyş edip biz diýär Eýrana bir bitirer häzir diýär. Önem ünferiň intak Eýrana garşy hüjüm edilmäkä, Eýrana garşy hüjüm 28 fevralda başlady. Bular näme diýär? Eýrana bir häzir weýran eder diýip aýdyp otýar. Eýdindan Eýran biten soň diýär. Gerek diýär Katar bilen Türkiýanky diýär. Nämemişin Katar bilen Türkiýe diýär. Siriýadaky diýär Salafiler gollap otyrlar şolar bilen diýär. Taýyzlaşlyk, hyzmatlaşlyk edip durlar diýär Feredin. Siriýany Salafileň eline berende, terroristleň eline berenden biri Azrail. Azrail'in ruhsat bolmasa Amerika ýol bermezdi. Bular näme oýun oýnaýarlar? Hamala Siriýany bulardan biýdin, bulardan bir ruhsat, bulardan bilen Hamala garşylygyna da garamazdan Siriýany terrorçylar basyp almışlar. Şonu aýdy adam. Siriýany ne diýe Salafiler terrorçylar eýelediler. Hamala bir de garşy antisemitler geldiler. Türkiýe bilen Katarym diýär. Şolardan şol ýanky terroristler bilen terrorçylar bilen niýe hyzmatdaşlyk, ýakyn hyzmatdaşlyk edip berler. Bu diýär näme görkezýär? Indi diýär bu diýär. Eýrany bitiremezden soň diýär. Katar bilen Türkiýanyň bitirmeligini görkezýär. Ýagny şolaň onuň şäheretini görmeligini görkezýär diýär da. Görýän bilen oýnaýan oýuny seredin. Özleri elinjek berýärler Siriýany. Hemme günwataryň döwletiň ruhsady bilen, şoň ýogary bermek bilen. Ortadan çıkıp gaýdar ýal etdiler. Ortadan indi güýjem şatan gaýdar ýal etdiler. Ölerim elin berdiler. Indi Kurtlarym şolara boyun etdiler. Şol terrorçylara Kurtlarym boyun etdiler. Amerikada indi ýuwuşlyk bilen şotan onuň goşuny çykaran bolup, adawlyk goýsa goýar. Biz şol size bir adar bermer, sen bolup gaýta erkinlik bermek üçin şol ýanky Salafiler. Şeýdim indi Siriýadan goşunlaryny çykaran bolýar. Bir tarapdanam indi Siriýa, näme Azrail adam bolýar, Azrail'in ýanky Siyonistleri. Bu diýär, bu terrorçylar diýär, bir de garşy nemeler, antisemitler diýär. Bular bilen hyzmatdaşlyk kim hyzmatdaşlyk etse biz şolara da çäre bermeli diýär. Onda sen näme üçin onu Siriýanyň öz içindäki häzirki ganojoklar çäre berjek bolanmy? Olar bilen hyzmatdaşlyk edip beren Türkiýe bilen Katara bular çäre berjekmişin geljekde Eýrandan soň. Ýöne edil häzirini Siriýanyň öz içinde otyra, näme üçin şolary aýyrjak bolan wagt häkim başyndan? Näme üçin şolaryň üstünden häzir bomba taşlan wagtda Eýranyň üstünden bomba taşlaýar. Eýranama şu Siriýany saklajakdy Başar Asadyň kontroluny Başar Asad näýle bolsa döwre baba adamdy. Hawa awtoritar adam, hawa diktator adam nemesi bar, häsiýetleri bar. Ýöne şolara görä häzirki igilçilere görä, Wahhabislere görä has döwre baba adamdy şol. Häkimiýetiň başynda otursa da odak wagtlar. Şola Eýrana şolar ýaly şo dünýä görä pikirli adam saklajak boldy. Sidem moda şoňa garşy çykyş edip Eýrana tarapdary gidirdiňiz.
Döwre barak adamy gidirdiniz de oň ýerine salafiler öýdüňiz geçirdiňiz, ýol berdiňiz, golladyňız. Innem eger şoňa garşy bolan bolsaňyz, şu wagt siz onda Eýrana garşy bomba taşlaman, olaň üstüne taşladyňyz. Şeýle. Bulan edýän oýunna seredin, ýok bulara bakana gerek. Olar saklamaly. Ondan olary Türkiýe bilen hyzmatdaşlyk etdiren bolmaly. Haýsy ýurdy ýoga çyjak bolan geljekde şolar bilen gatnaşyk saklatdyran bolmaly. O salafilerim oýunjyga, salafilere görkezme berseler, bar siz Türkiýe delegatsy guradyň, Türkiýe bilen gatnaşyk saklan bolun diýseler. Geçeceklikler görünüp dur. Ya Katar ýoga geçecekmi? Katar bilen ýakyn hyzmatdaşlygy ýola goýun, bir de bakana gerek. Bolly. Ýola goýýarlar. Ondan bular cühitler näde? Ya dünýä Yahudiler, Siyonistler näme? Ta inni Eýrana bitirdik, Eýrany bitirseler de häzir Huda saklasyn, Eýrany häzir çarşa daýtalar. Ondan bular näme çekdiklerini ine öýler aýdy oturýarlar. Ýanky şuňa häzir sözüni men dinletdireyim. Ýani ýazgasy barda, bu taýda sesini eşitdirip bolany, diýen sözüni häzir şutaýdan. Amerikan jurnalisti görkezip oturýar. Ine şu Izrail'in olarky premier ministri Naftali Bennett näme diýär? I want to be very clear diýär. Men niye öğren açıklaştırasım geliyor diye. Men siz bilen öğren açık gurrun edesim geliyor diye. O nehil açık gurrun edesim geliyor. Turkey and Qatar have gained the influence. Yani Türkiye bilen niye Katar diye regionna diye tesirlerini güçlendirip başladılar diye. Yani tesirler güçlü diye. Ondan niye de tesirler güçlü? Mesela Suriye'na diye. Suriye'de diye bular diye tesirlerini güçlendirdiler. İnnem diye indi şu tesirler var diye, indi şu tesir güçlendirecek bolýanlar diye, ondan ýerinde näme diye teredin. Başka yerlerde de diye. Elsewhere and everywhere. Görýärmi? Ýakyn günlerde ilka Suriýa agdya, soňra beýleki ýanky ýurtlarda da diye tesirlerini güçlendirip berler diye. Näme haky ýokmy? Amerika hemme ýerde tesir güçlendirip ber. Näme üçin Türkiýanyň haky ýok? Goňşy ýurtlar bilen ýa ýakyn ýurtlar ýurtlar bilen hyzmatdaşlyk edip öz täsirini güýçlendirmäge. Ýok, bu jenaýatmyşyň bilen gözünne bu ýol berilmeli zat diýelmişin. Ondan näme diýe? Ine tutuş näme goýunça. Ine diýe, men ýa duýduruş berýänni. I warn şu häzirki pursatdan başlap indi men ýa duýduruş berjek bolýan. Näme duýduruş berjek diýe. Turkey is the new Iran diýe. Türkiye bir üçin niye? İnniki Eýran bolar diye. Türkiye bir üçin niye? Bular şu wagt Eýran daşyna geçip bolar, Eýrany bir dädir tüjüm edip Eýran etjek rejimin çalışacak diye oturdular. Şonu bitiremeden soň diye inni gerek diye Türkiýanykydyr diye. Bulam şu öňkü premier ministri, Izrail'in premier ministri şoň derejesine aýdyr oturulanda. Ondan ene siýasatçylaryň hem içinde eýem şunu gollap çykyş edip oturanlar bar Izrail'in içinde. Ana Türk diline tercüme edilen var, yani onu dinleyen. חברים, סיכום שלך יונית, העניין של טורקיה. תראה, טורקיה זה האויב הבא שלנו. יש לנו סדר לטפל אחרי שאנחנו נביס את איראן, בעזרת השם. אז קודם כל קטר, שחייבים לנקום בהם על 7 באוקטובר, על מה שהם עשו, אסור לעבור על זה בשתיקה, חייבים לטפל בהם, ואחר כך אנחנו נצטרך להתפנות לטורקיה, מכיוון שההיחלשות של איראן, ההתמוטטות בעזרת השם של המשטר השיעי, זה יחזק את הציר של האחים המוסלמים, וארדואן הוא הרבה יותר חזק מהשייח תמים בן חמד, מכיוון שיש לו צבא גדול והוא מדינה... İnni İran häzir bitirýärler şular bar, Amerika bilen Izrail hem yaranlar hem häzir goşuluşyp bar bular yerlerden. Häzir Eýran bar, çarşa daýsalar men öňüm görkezdim asurutyn, ýani Eýran çarşatmak plany odollan ýer bar plan. Ýani Ýewropaňa mine ýokary derejeli resmiýetlerine mine 23-nji ýylda öz web sosial ulgamlarda tahypalaryny şular ýaly surat yerleşdirenler bar. Ýani Günther Fehlinger diýip Awstriýaly tanymal ýanky siýasatçylaryň biri Ýewropa parlamentinde ýanky agdyklyk edýän, esasy orna gelýän siyasi partiýanyň ýolbaşçylarynyň maslahatçysy şu. 2023-nji ýylda şular ýaly Eýrany parçalamak kartasyny ýerleşdirýärdi. 10 tane näme bölege bölmek barada. Görýärmi? Eýem şo wagt bilen plany bar. Eýranyň ýöne rejim çalışygyny amal aşyrmak däl, bilen maksady Eýrany parçalamakda döwlet görnüşinde Eýrany ýok etmek. Ýani gejejik awtonomiýalar bolar. Ondan olaň üstünden
kontrol etmek ittihan zady boljak. Jöhüýtleri de, jöhüýtden gullary ýa-ni Ýewropa, Günwatarda gullaryny da aňsat boljak onuň. Nämesin edip oturmaly. Görýärmi? Ondan men şunu geçen kepleşigimde de aýtdym. Men şu geçen kepleşigimden soň şu men ýan kaýdan zadymy hem şu Ýewropaň siýasatçylarynyň şol planyny indi Trump'yň öz dili bilen tasdiklap otyr. Ine tek bir 2 gün mundan odal Trump usorda uçup gelýärkä. Trump'yň ýaly bilen hem käbir habar hedişleriniň jurnalistleri bar eken şu taýda şolaryň biri interwýu alýar, Trump'a soraw berýär. Sizin diye maksadyňyz, İran boýunça maksadyňyz diye ýöne rejim çalışyp täze hökümeti getirip täze adamlary getirip daýynmakmy ýa-da diye umuman İran'ın özüni parçalamakmy diye döwletlerin içinde. Olamay diye ha o diye bizim plan başarsak diye bizim planımız İran'ı parçalamak diye. Yani şonu dinleyen şonam Türkiye'nin jurnalistlerinin biri eşittir şon ya Amerikan haber heriştelerini alıp şu ýadgyny eşittirip öz kommentariýasyny berip otyr. Inni diye Erdoğan'a diye ýöne garaşyp oturmaklyga diye ýol ýok diye. Erdoğan öz pozisiýasyny näme üçin aýdan o pozisiýasyny aýtmaly diye. Dinleyen adam şonu dinleyen diýen zady. Bakın uçakta Trump'a sorular soruyorlar. Ve İran'la alakalı olarak ne diyorlar bakın. Diyor ki, do you think diyor, the map of Iran, İran'ın haritasının diyor, looks the same after all it is done. Yani bütün her şey bittikten sonra İran'ın toprak yani haritasının aynı kalıp kalmayacağını soruyor Trump'a. Trump ne diyor biliyor musunuz? Iran looks the same after this is all done. That I can't tell you. Probably not. Do you think the Ne diyor? That I can't tell you diyor. Probably not. Yani bunu söyleyemem. Muhtemelen kalmayacak diyor. Savaş sadece rejim değişikliği değil. Daha önce planlanmış toprak bütünlüğüyle ilgili de bir tasarrufu öngörüyor. Bunu ben kaç defa söyledim? Kaç defa açıkladım kamuoyuna? Türkiye'nin bir planı yok. Uymuş İsrail'in ve Amerika'nın peşine, bölgesinde operasyon yaptırıyor. Yarın bu operasyon Türkiye'ye yayılacak. Başka şekilde yayılacak. Erdoğan'ın 2 şey yapması lazım. Çıkıp kamuoyundan ben BOP eş başkanlığından vazgeçtim. Artık BOP eş başkanı değilim. İsrail'in ve Amerika'nın planlarına hizmet etmiyorum diye açıklama yapması gerekiyor. Ünferin adamlar, yine bir Türk jurnalistlerinin aladasyna düşünüp bolýar. Men doğal alalaşýan. Häzir şu Erdoğan'ın oynayan oyunu var ha. Nähil oyun oynaya? Erdoğan bir ýöne bir dil ucundan tankyd eden boldy da ay biz bunu ýadgar ýa näme diýäsip ýöne Erdoğan'a bir hiç ýyl howarçylygydan ýok ýaly. Yani şu häzir şu uruş dowam edip gidip otursa var ha. Häzir Amerikanlar indi näme diýär? Täze ýa-ni aviýa götürjüti bar ha, täze 3-nji bir aviýa götürjüni getirip otyr häzir. Ýöne 2 tanatyny getirdi. Şolaň üstünden hem ýa-ni yerleşdirilen harby howa uçurlar, ýa-ni uçurlar gelip hüjüm edip otyr da. Endi onam ýeterlik görmän bular näme diýär? Häzir güýçlerini artdyrmak bilen bolup otyr. Üstüne regiona ýa-ni harby bazalary dogly weýran edilenden soň başga yerlerde harby bazalaryny göçürip otyrlar, ýakyn gününe göre çekip otyrlar. Ondan bular uruşup etjek däl. Ana howpsuzlyk keňeşinde ogonna tesirlik geçirilenine de ortaya teklip etdi da. Gelin 2 tarap hem hemme tarap hem häzir hüjümlerini besetsinler, gepleşige başlaýyn diýär bolyn. Şoňa Amerika blok goýar. Ýagny şol çaknyşygy şu uruşy dowam etdirjek. Demek bular bara doly Iranyň şu dol çarşatma uğruna buların ýa-da çekiljek adama bular ýa-da çekiljek näme meňdeşler bular ejitmejitler. Şu zatlar görüp otyrka Erdoğan bir hili ýöne garaşmak siýasatyny ýeläp otyr. Ýagny hani näme bolýar, näme bolsa bolsun, ha bu dil ucundan hem käwat bir nämecik söýdi jaga şoklan bolýar. Ay biz ýadylar ýaz, ay biz eýdet ýaz, beýlet ýaz. O sen näder wana berk durmasaň bular aýdyp otyr. Bular aýdyp otyr. Biz İran'ı parçalamazdan soň gerek senki Türkiýanyňky diýip aýdyp otyr. Türkiýanyň döwlet liderleriniň derejesinde, ýokary derejeli siýasatçylarynyň derejesinde näme Azrail'in döwlet liderleriniň derejesinde, ýokary derejeli siýasatçylarynyň derejesinde şular günü tekst bilen aýdylyp otyrka.
Sana başka näme gerek? Diýmek, Erdogan şu binjelge denokmy. Diýmek, Erdogan şu hapa oýunyň içinde Yehudilerin tarapynda, Yehudilerin bähfidinde şoň içinde. Menim öňüm gepleşigim daýdyk gelýän. Bilaň diýen ol 2-2 aýdýan jaraçyk çözjagaşlary bar. Ey biz ýol bermez. Ey bunyň ýalgar ýar. Oňun sermäň adamlar. Edilýän işe üns berip. Aýdylýan dil ucundan aýdylýan söýde üns bermek. Edilýän işe üns berip. Erdogan nähili hereket edýär şu wagt. Şularyň öňüni almak üçin bir pozisiýa eýeleýärmi? Bir zatlar etjek bolýam, anyk konkret. Yok. Yok. Şo jagada dil üstüne dil ucundan aýdýanja söz jagaşlar bilen çäklenip oturandyr. Indi şu näme görüp edýär? Diýmek şu Erdogan Eýranyň çagşatylmagyna garaşyp otur. Eýranyň çagşamagyna garaşyp otur. Indi siz pikir edýäňiz muny belki Türkiýanyň bähwidi bardyr diýmeňiz mümkin. Türkiýanyň bähwidi ýok adamlar. Eýrany parçalamak Türkiýanyň asla bähwidine däl. Näme üçin? Eýran parçalanda men ýene bir gede gaýdýan. Häzirki döwlet guruluşy bara, döwlet guruluşy syňda daşyndan otaň näme getirsen getirberim. Häzir Eýranyň bara döwlet guruluşy bolan üçin Kürtlere biri bilen ok, tek Salafiýlere biri bilen ok, Amerikada goşundan haly bilen ok. Sebäbi döwlet guruluşy bar. Goşun bar. Bitegi goşun bar. Bitegi serhet bar. Şoň üçin hiç de edi bilen oklar. Galaýaly bolup durbuň serhet. Eger häzir birden edip şunu çağışa dibildiler, içinden häzir etnik nememi, nägilelikmi, protestler häzir barşynda uşun barşynda ýüze çykagatdan protestçilerin öýleri häzir hökümet edaralaryny basyp alýarmy, näme diýem ýa regionlarda beýlik neme vilayatlarda etnik nemeler ýüze çykagatdan şolar bölünip başlaýarmy, Azerbaýjanlar bir tarapa, Kürtler bir tarapa, türkmenler bir tarapa. Ondan döwlet syňsa, döwlet syňaýsa. Ondan bunun içine var ha, sen näme getirsen getir ber, bitew döwlet ýok, bitew goşun ýok. Ondan da Salafiýlerin biri bilýär, Kürtlerin biri bilýär, Amerikanlar, hatta Amerikanlaryň bir goşun saly bilýär, arkaň saly. Bunlar häzir şoň uğruny gözleýärler. Şoň häzir uğruny gözleýärler, tapyp bildiler, şoň näde parçalamaly, näde şoň bir zat edip içinden ýarlar ýal etmeli, bölünip gider ýal etmeli. Ondan Hudaý haklasyn, şo bolaýsa var ha, şo bolaýsa. Şo parçalanjak, şo parçalanan ýurdun edil duul deňşirdi Türkiýe. Eýranyň içem häzir şo Siriýadaky ýaly Salafiýlerden dolda bar ha, ondan Eýranyň üstü bilen sen islet Türkmenistana gir, islet Türkiýe gir. Islet ýene de Siriýa, Irak bulaşdyr, Irak'a da Irak bilen ferhetleşip otur Eýran. Islet o taýyn bulaşdyr Siýanistleň bähwidine. Şon ýaly hopa olup durur. Yine beýle kıvırkok. Yani şu uruş dowam edip otursa, Eýran bara, Eýran öz rakety önümçiligini beseden ol yer astynda dağlaň aşagyna yarak sehleri bar diýip hasaplanýar. Şol dronlaram öndürilip otur diýen gysada ýagdaýda konveýerlerde hem raketalaram öndürilip otur. Daşyndan orsiýet dilen Hataýam Sputnik, harby Sputniklaryň kömegi bilen Eýrana kömek berýär. Ýardam berip otur. Eýranyň öýde ýanky nişanalary bar ha. Ýanky harby radar sistematy ýene ol ýüzlerçe miňlerçe kilometr aralykda ýerleşen nemeleri Eýranyň öýde nişana alyp bilen ok, eger ýokardan Sputnik üstü bilen şonu koordinasiýa bolmasa. Bu näme görkezýär? Bu meň pikirim däl, bu harby ekspertler bilermeniň pikiri. Şu meselede orsiýet dilen Hataý Sputnik aragatnaşyny üstü bilen Sputnik antennalarynyň üstü bilen Sputniklaryň odatdan üstü bilen harby Sputniklaryň üstü bilen şol nişanany şolar tutup berýär. Eýran şonu nişana boýunça koordinirlenen ýagdaýda, ýagny taýlaşyp ýagdaýda şoňa gönükdirip, onuň raketasyny dronlaryny şeýdip gönükdirip atyp otur. Eýranyň özüne ýeterlik derejede ol harby Sputniklar ýok adamlar, düşünin. Bu näme görkezýär? Bu garşylyk uzak dowam edip bilmek mümkin. Şeýdip dursa. Sebäbi häzir orsiýet şu mümkinçilikden peýdalanyp Amerikadan arnalyp otur. Näde arnalýar? Ukrainany ýaraglandyryp oturan esas döwletlerden biri Amerika. Pul berip maliýeleşdirip oturan esasy döwletlerden biri Amerika. O taýda da orsiýet birgeden ýetki çekip otur. Indi orsiýet näle garady?
Häzirki uruşy öýdäki ýa-ni aňaralmak üçin Eýrana gollap berip her taraplaýyn. Näçe mümkin bolýar şu Amerikan Bähwidine ýa-ni Bähwidine urwurjak. Awa Bähwidini aradan aýyrjak, çökerjek. Hereketler etmeli, şoň ýaly gollap bermeli. Etaty edip biljek adam şu Sputnik nemelerini üstüne, üstüne tiz pikir etmeýän şu zatlar häzir ýöne bir alagatyn urtup edilýändir edip ýok. Eýran bilen Orfet hem Hytaý üçüsi bir näçe harby turgunlaşyklar geçirdiler şu uruşdan öň soňky ýyldan dowamyny. Şu uruşlarda siz näil pikir edýäňiz ýöne ýa-da duşyp ýa-da darýandyrlar edýäňiz ýok. Olar ine şu häzirki edip oturanda öňünden ýörüýte işläp dedip syna geçirip şo nädip koordinirlemeli. Mysal üçin Orfeýiň Sputniklaryny nädip Eýranyň harby güýçleri bilen baglamaly. Nädip Eýran şondan peýdalanan real etmeli. Şu zatlaryň öňünden ýa-ni işlenen görünüp dur. Ana şu harby türgünlüşik diýilýän zatlar şu zatlar işläp zat edip dolu ýoly goýmak üçin edilýär. Şolam edilen ýaly. Şo edileni görünüp dur. Ýaman Eýranyň häzirki edýän alyp barýan hüjümleri gaty effektiv, gaty netijeli hüjümler. Ona garaşmadylar. Amerikada Izrailem beýleklerim garaşmady. Indi şu gidişine gidip otursa en gorkunç zat nämeden ibaret? Häzir Izrail özüniň ýeňip bilmejekdigine göz ýetirse, diňe bir ýeňip bilmejekdigine däl. Eýranyň hem häzirki edip oturan hüjümma Izrailiň üstünden häzir bombalap, hem dron bilen, hem raketa bilen Izrailiň öz döwlet guruluşyna da ziyan ýetirmek mümkin. Şagşamak ýagdaýyna şeň getirmek mümkin. Häzir halkyň içinde Izrailiň öz ilatynyň içinde uly näwililikler ýüze çykyp otur. Ondan bu gidişine gidip otursa Izrailiň ähli mühim döwlet infrastrukturalary, harby infrastrukturalary hem ykdysady infrastruktura doğru urwasyna düşägetden wara şu zatlar häzir çarşadylsa, şu sistemaň özüni häzir çarşatsa Eýran gaty uly hopasyna düşýär, Izrailiň özüniň geljegi hopasyna düşýär. Bu näme? Bu bolsa näme getirmek mümkin? Izrail özüni halak etmek üçin indi şu başyny öýde başlady. Awa Yehudiler, bu faşistler inden bu ýagdaýdan çykyp bilen oklar. İyi de götünjeklemek nemesem ýok bolardy meýli. Bular näme diýipler? Şunu bakanalap indi biziň başga çykalygymyz ýok diýip Izrail ýadro ýaragyny ulanmak mümkin Eýrana garşy. Şo hop ýöde çykdy. Ýadro ýaragyny. Oňa da bakana ýeterlik ýadyr. Bakana da köpelip gidip barýar. Ýagny näil bakana ýene bir gede gaýdýan. Izrailiň özüniň döwlet hökmünde häzir saklanyp bilmek mümkinçiligi aradan gidip barýar. Şoň üçin biz özümiz döwlet hökmünde halat etmek üçin indi biz ýadro ýaragyny ulanmaly bolduk diýip urtup birdenika hiç kimden soraman, rus adam soraman, duýdurman ulanmagy mümkin. Olan bir ýerde ýa iki ýerde urulmaz. Olarda adamdan ýaglyşmaýanmasam 30-40 sany ýadro başy bolan raketalar bar. Dil pasapdan ýa. Ballistik raketalar. Nöwni gödöwne getirin 30-40 sany ojagyna häzir Eýranyň durly uly şäherlerine güýçli ýadro uruglar urulyp häzir atom nemesi görese daray. Uruşy. Belki Eýran jogap bermem ýetişmedi özüne ýadro ýarag barym bolsa Eýranda ýok diýip hasaplan ýa entek. Ol region nähilerde getirir. Ol ýanky ýadro nemesi diýip tozony parzatlara ýokary asmana galanda oňa ýere düşdi wa tutuş Merkada diýip goňşy Irak, Türkiýe diýdi, zat diýdi. O şemala baglykda uzaklara da gidip bilýär. Birden gargynçylyk töredip bilýär ondan. Tutuş Merkada diýen hem ilatynyň ýaşaýjylarynyň hem flora fauna ýa-ni jandarlarynyň garylmagyna getirip bilýär. Ekinlikleriniň hem guramagyny ýok bolmagyna getirip bilýär. Suwlar da aýlanyp bilýär. Iýmitler da aýlanyp bilýär. Uly gargynçylyk töredip bilýär o zat ýankada şu emelige gaýdy. Men şoň üçin aýdýan gepleşimiň başynda duýdurdum dary. Men aýdýan köpüýüňiň bolşuňda seredýär ýanyň ýanyna. Häzir şuna şeýle bir ýakynlaşdy da şular ýany. Hop. Bir hili dünýäň öýde, regionyň öýde bir uçudyň gyrasyna baran ýaly bolýan. Şuňa bir hili pisindedýän, bir hili piňinalýan ýok ýanlary. Esasan men türkmenleri hakkında gurrun edýän beýlekliň içinde bar.
bilermenler zatlar alada bildirip oturýarlar. Emma Türkmenistanyň ne resmi hökümeti şuňa bir üýtgeşik alada bildirir. Ne harby puwdugy. Ne Türkmenistanyň adaty raýatlary. Inni häzirinde size sonra uýda çykmak mümkin da binäýil bollaý bir İran bilenem çäklenmeýän soňam bularyny Türkiýede beýdip nemede oturýar, Katar diýip oturýar, beýleki ýurtlara da haýwat atyp oturýar, tähejsiz gümrük geljek beýneme, Azrail ýani Ýehudi döwleti. Bulan nemetiniň planyny çägi näme? Bular soňam nähil plany bar? Näme esaslanyp bular bu ýöne şeýdip bahsap alyp gidip oturjak tähejsiz ýurt bulara ýeterlik dämika? Öldürüne häzirki bolan territoriýa ýeterlik dämika? Haçan bular çäklenjekka? Haýty çäge baryp durjakka, saklanjakda diýilen bir sorawlar ýüze çykýandy şeýlerämi? Bularyň planynyň aňarky çägi nähilka diýilen. Ana biz banatlary bar, şo Ýehudilerin özleriniň şo tersokanlyk taglimaty bar, Tewrat diýip. Onu men tersokanlyk diýip adlandyrmakdan başga men nemem ýok, adym ýok şo. Tewratynyň Talmudynyň. Birden şoňa salgylanyp indiki gepleşikde analiz eder şodatlary. Bu gepleşiň öýde ýam gaty uzaga çekdi da. Indiki gepleşiň öýde gönnen şo tema bagyşlanar. Biz olaň mukaddes kitap diýip adlandyrýan zatlarynyň içinden geçer. Bular ýanky siyanistik ideologiýasynyň düýpleriniň nirlerden haýsy kitaplarynyň haýsy ayatlarynyň sürelerini gelip çykýanlygyna da seýreder. Hemen şonu göz ýetirer. Bu ýöne bir siýasat bilen baglanýanlygyny, bu ýöne bir enerji resurslar bilen baglanýanlygyny biz göz ýetirer, düşünýäris. Hemen öýdümizçe de netije çykarýar. Tidem öýdüňizde bar bolan garaýşlary, pikirleri gepleşigimiň kommentariýa bölüminde tesirler bölüminde ýadyn gaýrat ediňde bir medeniýetli şekilde gaýrat ediňde abuna durmadyk bolsaňyz abuna boluň. Hem tanış bilişlerini dilenem. Gayret ediňde paýlaşyň eger şu gepleşikleri, şu maglumatlary gyzykly bilýän bolsaňyz, hem peýdaly bilýän bolsaňyz, şol işte de gayret ediňde bir eliňizden gelen şolar ýazjak bir ýardam ediň diýjek bolýan. Häzirlikçe bini ferip dinleýäňiz üçin köp sag bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişlerini bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak uğrundaky işe sizem ýardam edin.